Salam Ceren, Salam, umýadylaňyz. salam, Siz maňa salam. Türkmenistanyny bir gözlän hak, hukuk, adalat bir temaňyz bar eken. Men aslında bu temalary näçe ýyl bäri edip görnýäni şoňky täze ýyldan bäri goýupdym aslında ýöne sizin temaňyz gatgynandyrjy bolan soň sesine de gyýdyňyz. Eee Yaş yetmedik gyýdyňyz, ýagny 12 ýaşyndaky gyýdyňyza kakaly tarapyndan jynsy gatnaşyk zorlananlygy sebäpli we muňa da seniň hak hukuk araýşyň, gözleýişiň Türkmenistanda netije bermänligi üçin men şu temany hukmany suratda gozgamaly diýip özüme hasapladym. İlleşler öňü bilen düşündireýin, bu gelenejemiz ýüzüni men yapdym. Çünkü ýüzüni yapmasak bolanok, başyndan geçen wakalar gaty hem gynandyrjy, hem ruhy saglygyna ziýan berýär, hem tragedik ýagdaý Türkmenistanda öz adyny, familiýasyny aýtmakdan çekinenok. Çünkü bu waka organ işgärler tarapyndan bilinýär, ýazylmadyk edarada ýok. Ýöne çäre görülmän soň şu taýyp gelip ahyr şu temany gozap oturşy. Ýöne ýüzi tanalsa ýetirkun çagasynyň ruhy saglygyna ziýan ýetip biljekdigini göz öňüne tutup ýüzüni gizlemegi makul bildik. İslam da bidem İslam zok, ýani barmak basyp ana plan hoň internetde çykan aýal ýa ana şoň gyýdy eken diýip plural zatlaryň bolmagyny İslam zok. Onunla tema geleliň esas temada Jeren birazcık özüň barada aýt we şu nemelerini nämeler başyndan geçdi mena vatandaşlar öňünden aýdaýyn dinläp gulawum gawardy, ýani nädip beýle zatlar bolup bilýär. Haramzada kakalagy diýilen adam özüm häzirim bir edarada, ýani Türkmenistan gümrük gullugynda işläpýär, korrupsiýanyň bark gatany, o haramdan gelen pullaryň esasynda da şular ýalyk aýylgan ştatlar edip ýör, kadiýetiň, adalatyň öňüni ýapyşdyryp ýör. Onu Jeren söz sende, sen dinleýär. Nur Muhammed, men Bayramal şäheriniň ýaşaýjysy Jeren Altyýewa. Ýüzüm gizlemekden utanamok men. Ýöne men çağamyň geljegi üçin ýüzüm ýapaýyn diýdim. Edil çağam bolmadyk bolsa da ýüzüm açybam göni halkyň ýüzüne seredibam aýdy bilýän. Men başyma düşen düşmanma dardy edem mokda gören günüme. Men 2024-nji ýylda men öňkü maşgalam bozulan gepiň gysga ýere. Öňkü ýollaşym işgärdi, howpsuzlygyň işgärdi. İşi bolaşdy. Ondanam ýurtdan näýile bolup çykdy gitdi, daşar ýurda näçe ýyl boldy. Gyjadym men 14 ýarym ýyllap bolmady, gekejegdim. Çağajym üçin men dünýäni ýykaryn gerek bolsa. Soň men maňlaýym bolmady, ýaşaşmadyk, düşünşmedik ýollaşym bilen aýryşdyk. Ýöne gatnaşýar, salam äleýimiz bar çağatny görýär, gürleşýär. Olam öz ýolum saýlady, menim öz ýolum saýladym. Men 2024-nji ýylyň ahyrynda bir maňa TikTok üstünden ýazyp başlady. Hanip bir oglan. Ýazyp başlady, olen menem buny jyýymyň kursdaşdyr diýip salam äleýin alyp şey diýiş, bir ay, 2 ay gowy oňatmyş oňaly. Ay bir kay geçdi, olam aýtdym, geliňiz okun bu ýyl bärik ziýarata diýsem, ol hanam däl eken ol. Aslında Mesken Akmamedov eken, ýagdaýyw Mesken Akmamedowich 40 ýyllyk büzmeýiniň raýat ýaşaýjysy. Özem Aşgabat Tamojnyň ýanynaky hojalyk dolandyrýş direksiýasynyň baş menedjeri. Daşary ýurtlara çykýan zatlaryň spravkalar elinden geçýär. 5 mant bermesen işini etjäler ýok. Mes pulla ýaşawyran adam da men muny oňaly ýerde adamdyram öýdem mokdum tanşamda. Bu dowruny ýaşap başladyk. Bu adamyň saglyk ýagdaýyna bir kemi badyr etdim mene başda. Maňa adat ýagdaýda däl jynsy gatnaşykda boldy. Aýtmadym hiç men namys etdim. Sesim çykarmadym. Bir küçälap ýok getirmedim. Soň bul andyçyp ýalap ejetiniň gawryndan andyçyp men şo hereketler etjekden men düzeljek. Etmämem oýjak diýip
İpetli wagtda düzelip gezdi. İçbetnäme azaltdy. Ýöneň düýp maksady maşgala bolmak däl ekenna. Men bir çağıjym üstüne kaka bolsun, gora bolsun, jigisi bolsun, maşgalam bolsun diýen maksat bilen ýaşaşmana başladym. Oň düýp maksady bizi bilen maşgala bolmak däl eken, men oň maksadyna soň düşündüm. Bul ýene soň şo hereketini gaýtalady. Çağama terejis ýütgedi. Menim bunu çydamadım da bara. Utanjam bolsa, aýbam bolsa, Bayram şäher polisiýa wyzyp berdim. Şeýt diýär men şundan dynlarym güýjüm ýeten ok. Kömek ediň de. Geldi polisiýa bara dikkatdi. Bardyk, prokuratura iş geçdi. Prokuraturada basmaly, ýyňnamaly, çäre görmeli, dip alyk okup ajataj turup Murad prokuror Bayram şäheriňki sülçüsi Ilham iki bolup başagay bollar, ekspertden geçirdiler. Gowzady gyzymyň gyzlyga gitmeýänler. Osa men ekspertden geçirdiler. Eksperte teşvik etdim, zorlanan ýyzlam. Ekspertizaň netije hemme zat çykyp dur. Ganym sakladan o. Hemme jogap çykyp dur. Alyp içerik dıkyp çäre görüp jenaýat iş gozga bermeli bolen. Bu Resulip dosty, Gurbanlyp dosty, gaýnaga medi. 4 dolup gelýärler bäri. 87-49 ahal nomerda. Men gülüme goýmadylar, gapymy arawlap. Sen eýder, seni beýder. Ay men seňe her näme etsem hakymma. Ay soň menem sülçü çağırýardy ýanyna. Bu gilliň atbarynmaly iş çağ, psikiyatra malmallyk oturan adam. Men gyýdym mektebine habar berip sorýa gyýdymy. Porsadyp başlaýarda gepin gyskasy. Menden başga hemme kişi bilen gaýy sen äriň dyna gatnaşyň şeýdi betdiýärmi diýip, ýüzüme diýip başladylar. Gyýdyňa da gözün nükdümi diýip. Menem bu maskaraçylyk bolmasyn dedim de gyýdyma. Jan gyýdym dedim. Sen gyýdyň gitmändir dedim. Şol adamyň kellesi sagdýar biz şundan uzaklaşar dedim. Soň bul oktyabr aýynyň 3-nü prokuroryň gelejesi ýok Aşgabat şäherinde sadaka gitýär bolen. Bul men ýollaşym mesgen şol. Gaýnagam muny barýarlarda sadak ýerine bilemok näme düşünşi bilmediler. Näme etsem goýsamlar bady. Kowalýarlar byle. Kowalap aftabany senlige diýerler. Aftabanyna da kowalýarlar da aftabanyň gaçyk gaýtdy prokuror. Mundan soň mun pikir ütgedi prokuroryň. Bu iş ýapylny. İçerigem dıkmadylar ony. İşem näme diýip ýapylny? Ekspertizaň jogaby bar, psikologlaryň jogaby bar, hemme zadyň jogaby bar. Men gyýdymy ortadan çekdim. Gyýdymyň ady da aýlanmasyn diýip. Hemme jogap bar, gün gidibermeli iş gozanmaly bolen. İlk sülçü sen arzaň alyp ärim diýip günäsini geçende de biz goýbermeýäs bunu başlaýak diýip oturan sülçü. Ay aldylar da näme diýip jogap berdiler size kağıdı uratdym. Jenaýatyň alamatlary bolsa da jemgyýet howpsuzlygyny ýitirenlik sebäpli diýär. O näde bu haramzada abat ýerin goýman garagan edip zorlap keliň bolany şoda etmelimi? Keliň bolany zorlanýan döwürde ýaşaýatmy? Meniň malymy? Men şu dogunmakmazam, men etmezam. Şondan peýdalandy bu. Indi bu mesele ýapylar. Bu gapymdan giden ok. Ben önanlarıp size cevaplarına uğrattım. Zak seçen zayıflığına verip men düzelecek, men kellem o der. Edin günlerle mümkün. Şutayda yankı oğlanım suratına boyalı. Şula oğlan sol mesken näme etdik? Yağdı mesken akma medviç özem mollumyň çağa soň kakasda oku çok ötýär. Şu 40 ýylykda mollum kakasy. Ha şulardan. Yağdı akma medviç yağdı diýsen tanamayan ýok kakasy. Yankı hatyňam jogaby bolmaly menne maňa uğradypdyňyz. Şol haty baýsy prokuror görennede, kim görennede men raýat orta bilimli. Men şol kanuna laýyk geldiğini bilýän, 2 tane advokat tutdum, birini Bayram Ali tarapdan, birini Aşgabat şäherden. İkisem näçe ýyl stajly bolen. Bul haýsy kodeksy gollanıp berdik hamyn niýe? Näme 70 kişiler ýatdyr diýär. Tek iş toplamında diýär, jenaýatyň alamatlary bar diýär, ýaryklar bar diýär, ganyň sakladan okda ekspertizaň diýär, zorlanlygynyň diýär, teşkilleri bar diýär.
psikologdan geçende diye yalan söyleyenliğini küplü dönüşü meselede yalan söyleyenliğin cevapları var diye. O zatlar bunu basmanı yetmeyendir mi diye. O ne Hmm. hil bolýagy diye. Inha vatandaşlar şu taýda Mara vilayatynyň Bayramar şäher prokuraturynyň beren jogaby geçirilen barlyk netijesinde Banwardaky wakada mesken Akmal Medowyň hereketlerine jenaýatyň düzüminiň ýokdugy sebäpli Türkmenistan Jenaýat İş Ýörüş Kodeksi 31-nji maddanyň 1-nji bölegi birinji böleginiň ikinji bende esasında jenaýat işini gozulmakdan yüz döndürilendigi siziň özüňiz bardaky wakada bolsa mesken Akmal Medowyň hereketlerine jenaýatyň düzüminiň bar hem bolsa edilen etmişiň jemgyýetçilik howplu bolmagyny besedendigi sebäpli Türkmenistanyň Jenaýat Kodeksining 72-nji maddasy esasında jenaýat işini gozulmakda yüz döndürilenligi barada sebäp berýär. Ýani şunu diýjek bolýar-da, ol aýalyny zorlapdyr, ol gyzyny zorlapdyr, aýby diýe jemgyýete ziýan däl diýjek bolýar-da. Polisiýa şunu menen şonu düşünmek istaýdy. İnneden akdiýa, inneden ak bir saparjy gidipdir diýe. Ol bir saparyň gurrun däl Nury. Bir saparyň gurrun däl. Menem çydar ýal bolsa çydap ýaşadym, soň ine goýar, ana goýar bilen. Ýöne men saglyk ýagdaýyndaýynmy? Utanç şu zat, utanç. Ýöne men aýtmaly bolýan şonu. Onu da soram, o mesele şeýdildi-de goýuldymy? Bul zaksa baryp adwokat tutup gelip zaksa zaýlanyp men size uğratdym kagyllaryny, zaksa oňaran taýyndan dokumentlerini. O dokumentler oňaryp izinlenem. Men gitdiýänne, gitjek durmuşymyzdan ýani men gitjek geldiýä. Men seni goýup gitmeýän diýe. Men seni başga birine hele ýar etmeýän diýe. Düşünýäňizmi? Maňa da bolma, ýyla da bolma diýe. Düşünýäňizmi? Menim aýtdan şo derece söýýärmika, şo derece bu manýakmyka diýänne. Sebäbi akazyp söýgem del, keselem del, oň gözü şo gyýdymyň gyýdygyny aly bilmede. Oň gözü şo gyýdymyň gyýdygyny lekeni. Şoň maksadynyň soňuna ýetip bilmän galan ol, şoň üçin gitmän galypdyr. Oňa da ben düşünemokmy? Şu tamsyp buş kelden bilen şoňa düşünmän. Muňa men Bayramalla ýaşary ýüzüm bolmady diýip men şoň ýygyny çyp Aşgabat şäherine gitdim. 2025-nji ýylyň noýabr aýynyň 24-nde biz 2 paket eşigimiz bilen alyp gitdi. Öýümizden 2,5 milliarda da $25,000 satlyga goýdy. Gelýän klientler aýtdy, "El Rusya, öýmenkä, men öýüm el Rus gurulşy, ine satýak, ana satýak. Gurulşypdyr Aşgabatdan $49,000 bir jaý, $64,000 bir jaý. Ben jaýym satjak, ujundan geçirjek, aljak, öz adyna jaý aljak." Şo derece etdim. Meňe berdi ýaşary ýüzüm almady. Belki düzeler diýdim, belki gowalar diýdim. Geldi, doganlary geldi, garnaşlary geldi, töwelatyny aldy. Ýyla maskara bolup bunça zat forsatmaýyn. Belki düzeler diýdim. 24-de biz alyp gidip 3-nji mikrorayona ýene şo hereketini gaýtalada. Alyp gidip Google'ladym. Ondan biz alýada Google'a götürýär, izin ýitirmek üçin, ganyýlaryny ýitirmek üçin garagan edipdiň şo taýda meni. Google'a götürýär. Google'da men gözüm peýläp, gyýdymy bir zorlamandyr. Bir etmändir gyýdygyny almandyr. Galan hemme zat edipdir. Muny bildim de bir erbet bolum polisiýa wyza berdim. 3 saatda geldiler. 3 tane polisiýa geldi. Bıçağını belime Nur Muhammed. Özüm öldürecek dedim. Şey dip ýaşanyr, ölünüm o dedim. Ýöne ýyla maskara bolup dedim. Sana dedim, özüm garagan etdirip dedim. Ýaşamarym dedim. Seň maksadyň men gyýdym, dekene gözüň dedim. Seň maksadyň men öýüm satyp öýdünmek dedim. Sana biz gerek gäle, sana düýpden başga gerek gäle kene dedim o. Bu maňa näme diýär? Sen niýe men keleyim boýnumy alyp ýaşarsyň diýär. Başga lajyň ýok sen diýär. Onsoň neme diýärdi? Bu polisiýalar geldi, zat etdi. Alyp gitdiler oly gitmän kak jaň etdi. Gaýnagama pena aýtdy, Atylşaýt Serdar aýtdy. Men ýa-şo Google grajdana diýär. Bankçarlyk etrap polisiýa deýişdi bolýan niýe? İçil geçirsinler de diýär. Bıçak zady ýok etsinler diýär. Men elime bıçak aldym da men ýene zorlajak boly. İkilençe zorlatmayan ölünüm o diýip. Şo bıçagam polisiýa gelende polisiýa berildi. Şuna bir işe goşun diýip. Şoňa men arda ýazdym. Ay bunu montdan getirdiler, video geldiler de polisiýa men aýtdym. Ana dedim, 3-nji mikrorayona ganydım, garagan ýöre bilen mok dedim.
Alın ekspert dedim de dedim. Ine berde Google'dan o jayda çagıydılarını alın dedim. Alıp bizi kvartiradan çıkardılar da koy verdiler. Ertesi gün bana begen stilyan bahçalı getirip narkacılığın başlığı begen stilyan can etken. Yerde siz arda yatsınız geliniz oktu. Men bar dedim şöyle dedim. Bardım. Geçirin bir ekspertten dedim. Şu jaylar süpürülüp sıyrılmanka alın ganiydiler, bıçağıydılar dedim. Bu Hı. haram edenleri koyunu koymalı mı dedim. Şey dedim. Ay dedi bize iş öğretme dedi. Allah da ben yanıma herdar dedi. Narkacılığın iş yarını koştu da prokuratura uğrattı bakçıyarlı prokuratura. O tayda da Nur Murat deyip program biz dinledi de haber eder dedi. Şimdi bir gün geçtiğin ekspert etti. Yanım yok çağır yanım yok ertesi gün. Yine vardım ben isteyen yanına. Hı. Ne için ekspert ediniz yok. Ne için prokuratura geçiriniz yok dedim. Ay allılar da 33. kabinet narkacılığını mekaniylerin yerine işi tavsırdı başlıkları. Hı. Bulam aldı da meni ekspertten geçirdi. Ekspertte yarıklar, ganiydiler, hemme zatba. Benim ayttım mekaniydim dediler, yitirmen kaş haramın tanışken. Şol iki jayam eksperdi deyin, ganlar va bıçaklar, hanadatlar dedim. Ondan ay on neydi prokurator etmen men işmem değerliydi. Bundan biz 28'inde bayram ala geldik. Hı. Bayram ala gıydım bilen geldik golün. 29 gün gıydım. Daşary çıkýardy, ýupalyady, özüne atdy antenin turbosundan çıdatlara çıdamay. Uçağam ýeteýär bir ýaşama ýetene o. Barlanmady eksperdi almada, görmedik deşikleri almada, geçirmedik zatları almada ýumurtkan çağany. Menem muny üstüne men gatnaşarym gelýär, aman diýilýän. Öýde de joram otyrdy gerek, men hala ahwalym zorak gelipdi. Bu ikisi çıkýarlar, kamera tam durana diskam dur, daşarda kowling kamerasına çıktır. Ýipden bunu boynu oraptırdı, uzun bolandan aljırap, şonu çolaşıp ikiye de geçirip durup sallanmanka aldılar on ýipden. Buna polisiýa wize berdi ama wize berdi o alym diýe Akmurat alym dik geldi yerli vekil. Gıydım bilen iki çak kuruluşta polisiýa barym dikdik. Gıydım am yanky kişi adamlar polisiýa bardım. Soğukta saram. No yavrun içi 29'u. Sanrap dur dinleyen yok, kabul etdiyen yok. İdeyenin başlığı Nur nime nazar ağa. Hı. Şobaca gittim. Sen ideyenin başlığı değil mi dedim. Men çağam özün attı dedim. Çeyresini vurun dedim. Bunum çıktı da yarım sağlasın. Bizi aldı da bayram al şeker. Orun matarı var. Polisiýa, Bepa, Hı. Muradov Bepa. Şoň ýanyna saldy. Bulum näme boldy diýdi. Sen diýdi golgun işiň bärde ýapylmadymy diýdi. Ha o ýapar ýaletdiler diýdim. Bir ekidibine şeýtdi diýdim. Ine gıydym am namet edip çıdaman özün astı diýdim molin. Ay sen gıydın diýe dawa diýdiden niýe? Şol ölmäne getiren ýagdaýa getiren adam diýe Aşgabatyň raýaty bolsa diýe. Şol wakan başam diýe şu Aşgabatda başdan bolsa prokuraturada da işin gidip durady. Sen gitdi bagçarlygy ýutut bir de degişliýerim ýok diýe. Arda yazma lämmensi çäri görme lämi ýerine degişdi dämdim ýok. Şo taýda şol tebäpkär şol barda şoň aýtdy. Ona anne üye gelip git. Ertesi gün şu mekaniylerini zanettim. Hı. Mekaniydim, gıydım dedim, dün özün attı dedim, polisiýa barsa bardam, kabul eden ok, size de işi diye dedim. Olam birinci gün geldi, birinci gün bardım molin, meni gıydım bilen aldı da, yankı gıydım saçın kestir, uzun saçı götünü çıptırın, Hı. kesiyade dil kat koyuya, şkaramdadan, ağırmak berin meni şu da eteye getirdi diye de öz ayını, saçını dil kattan koyuptur, çıkkada daşardı özüne sıçak öyle. Hem de zaten aldım da gittim. Bizi prokuratura atarlar. Bahçıarlık prokuratura ornatır var. Meylis diyen çopanık başlığı var. Ondan meylis deyip sülçüsü var. Bunlar üçüzü beni kabinete dıpkaya dinlediler. Ay on plan eder. İşe oşarız deyip izinden gıydım salyalar. Gıydım am ağrıya sandırıp gıydım ağıryalar. Sen saçın näme çıkysın, näme üçin özüň öldürjek boldun? Sen dälmi, sen näme derdi? Çağap sandyra men diýjek bolsam biz salan oklar içinde durda şarda koridorda. Şol prokuraturan koridoruna mekaniyleýän awur bilen.
Bundan çıktı gıydım bolun işe koşarsız dedi. Şonu da kabul edip alanoklar bilýäňiz mi? Aýyň 8 bara, dekabrň 8-ne prokuratura iş geçdi. Hı. Ekspertiza jogap gelenden soň urşup dawalaşyp gıydım ekspertler geçirtdim. Gıydy bir durmukka şoňa bir diýmendirmidi. Dekabrň 8-ne geçdi. Indi mesul çayal bar ýanyna. Ýanky 2 kwartiradan alaýyn ganyýdlary. Han pyçak diýen bolan, "Sen bana pyçak berdiňmi?" diýär. Bolly ýitirilen ýüz ýok. Hı. İş waka Öyle. bolýan 15 gün soň ekspert Gelen. edipdirler jaý. Arasda jaý bilýär ýolan. O jaýyň birem iş ýeriň jaý tatlykda duran. Samsyk bolgan ýyllaryny goýup, öz jaýyň işin bilen boladyp. Hı. Jeren birimsi Ýok, gıydyňyzyň başyna şu waka gelenine gıydyňyz näçe ýaşyndady? 10 ýaşyndadymy? 10 ýaşynda. Oktýabrda 11 ýaşamaly. Oktýabrdan öň bolan zatçy. Soň ýöneş özüni açjak bolan meselesi 11 ýaşanda soň bolýar. Görüşüňiz ýaly adamlar 10 ýaşly gıyda zorlaýar da, ýani bir gıydygyny almak diýe başga her hemme adetde diýär we şoňa çäre görülen Türkmenistanda. Dedim ne emetti dedim. Gece çilim çekkedi yüzü büflüye diye. Aran çavule boynumdan oşya sakal çümüyamaga diye. Elin sokup diye ayırsın diye misin? Ayırsın yumuşacık kolya diye misin? Samsık bol haramzadı. Şuna zat değiller mi? 10 ýaşyndaky gıydyň ruhy ýagdaýyny bir özüňiz hökümet işgärleri öz çagaňyz goýup görmeli ki 10 ýaşyndaky gıydyň intek çaga oyun oýnap bir daşarda oýunçy oýnap görmeli çagaň başyndan geçen zatlary. Ondan soň şolar ýalak çäre görmän oturaýyn bolýarmy öz başyňyza gelenler. Men da geçti, ne oldu? 10 ýaşyndaky çagaň ruhy ýani psikolog gerek şoňunda şu wagt. Onun tek travmany ýeni Psikologa sallar, allalar da Aşgabat şäherine aýyň 18-ne dekabrň psikologa sallar toparlaýyn. Geçtiler 5 tane aýaldaşyny 2 psikolog, bir mollum, bir gidenim wrach. Geçtiler daşyny da haram bilen wara, misgen bilen yüzleşdirýärler diýdim. Olam ağlaýar çağam. Gurrun berýär psikologlaryň bir aýtdy. Sen mitde aýdar ýalan sözleşek diýe çağam ağlaýar, aýdym diýe. Aýdym diýe, aýdyp geçik men ýalan sözläp okdyp ağlaýar da. Geçirdiler topardan. Menem yüzleştirdiler, onam yüzleştirdiler. Inne bir yer var da. Tok etizektirji var. Şoňa çen tutdular meni. Men ýalan söylýänlerini. Gipin gysgasy. Bular men özüm dernep başladylar. Men aýtdym sürçe. Sen menem derne diýdim. Men tökme datýan bolsa maňa çäre görsen diýdim. Men ki ýalan sözüm ýekejesi çyksa diýdim. Meni ýüňne sen diýdim. Şonda ne gördi diýdim. Ýöne çöşüm etelen diýdim. Şoň bulatja siz ya Bayram Ali şäherinde ilk gıydım diye 60 dip dursaňam diye. Yok ağlattım dip dur diye. Sen diýdim sürçü diýdim üstüne gıygyryp mektep açjak dip dursa näme diýmeli gıydım diýdim. Mektebe habar berjek. Hemmek şahatjak diýdi. Näme diýmeli gıydım diýdim. Şunýaňmy diýdim. Ol diýdim prokuror kowalan adam biz kim oňa diýdim. Yok, psikologlar gaýtamyň psikologiýasyny düzeltmeň tersine psikologiýasyny hasam eter bodup onu gaýtam strese sokupdyrlar onu gaýtam. Beter strese däldiripdirler seni mektebiňe aýdar, ýaýradar. Çaga odalama ol saçyny kesip şunu travma sebäpli özüni asjak bolan çaga şey diýmelmi ki şu Türkmenistan. Çaga bakýanmy? Gıydım saçyň näme kesdiň, näme üçin beýtdiň diýsem, ede diýe. Men mektebe gidesim gelen ok diýe. Saçmam keselmiň sebäbi diýe çoluşmasyn. Ýipe çoluş bir saat vermesin dip ketdim diye. Şunýaňmy? Niyeti ölmek da. Şunuňmy? Allah canı daycan. Özüň çäresini gör diýäň sen mara Allah canı daycan. Mesele oyunça men jaň etdim. Sürçe jaň etdim. Hani ne etdiňiz işi näde bolup barýaňyz? Näme boldy, näme diýäňiz diýsem, sürçe maňa aýtdy. Men jaň etdim bolan. Ay diýe men niýe delille bilen çykdym başlyklara diýe, iş gozgamak barada diýe. Netijes näme bolsa görürsiň diýe, menden gaty görme diýe. Şo sözünde ýüregime çyýlyp gitdi. 23 fevralda bardym da 16 fevral men jaň etdim da. 2026 ýylyň 16 fevralynda jaň etdim, ýüregime çyýlyp gitdi. Akasda fevralın 10 güni iş yapılan ekeni.
Maňa Hmm. aýdanoklar, men 16-da jaň etýänim aýdanoklar. Bul ýanwarda teklif bilen çykýa, iş gozlamak barda 134-nji maddaň 2-nji bendiniň A bölegi bilen çykýa. O taýda gyýdym goşulan, o çağa goşulmady oňa. Çağa mesele ýok, çağan tasdy tapanokmuşyn. Oýsa şoňa gidip çykypdyr, fevralyň 12-sine akka galýa, 16-da men jaň etýänim bolyn teklif bilen çykdym diýä. Ýüregime çyndyp gidip fevralyň 23-üne barsam, maňa bir nima aýtdylar, sülç aýtdylar. Näme çykýarlyň diýä. Näme geldiň men sen çağıram o diýä. Maňa jogaplaryny aýtdydım. Näme etdiňiz diýdim. Hani iş diýdim. 2 aýdan kän boldy. Näme netije geldiňiz diýdim. Ay bizde bir gün adam baktı bilemez. Onun günahı yok diye. Oysa Hmm. benim attım. Onun günahı yok dedim. Onu men tökmed atyan o zaman da bana çare görmeli kedin da dedim. Men Hmm. 2 aydan keyin sizin galtyňyzy alan bolsam, näme şonu bana çare görüňiz yok dedim. Şey dedim Ne böyle. şu ekspertizaň nemesi gerek şu? Bul uzun kağıdı gıydımın kıçılan. Bul amayadır aydıp geçecek. Bul ne berde bayram al şakarına. Şu yılın april ayının. Değil mi? İkisini arada yazdım. Gıydım özünü şörde assı. Size değişli çare vurun diye prokuratura arada yazdım ben. Bu mesele yapılandan sonra geldim de gıydım de advokat tuttum, advokat etti. Sen gıydın bayram al şakarda özünü atan olsa dedi. Nem çıktıydı ona dedi bir kara nem bakçarlı etraf prokuratura seyretmeli. Moňa dedi bayram al şakar polisiýasy bilen prokuratura seyretmeli dedi. Bular jenaýatyň üstüne ýapypdyrlar dedi. Mene ballymda prokuratura arda yazdırdım. Dememek. Advokatyma da berdim bolyn. Maňa sülç aýtdyra. Ay munyň da sen zat çykmaýar diýe. Näme diýjek bolýan sen diýdim. Men dedim ana şaýatlan dur dedim. Ana diýjek ka dur dedim. Gıydım şu derece getirenleri bilip otursun dedim. Bulam Alya'da 5 ay üstünden geçen son bu özün atandan son 5 ay geçenden son yankı kağıtlar bu ekspertizeden geçirtdiğim men ertip serdarın yanına Bolşevik banitsada. O taýda gıydım däme barlat ya 5 ay geçen son izbam teşkilat barlat ya Nur Muhammed bir zat düşünün. Baştara arda alın dip paramda alan oklar. 5 ay geçen sonra delil yok dip şaýatlar çağırılman, videosyomkalar işe goşulmanam. Maga kolgun sülç jogap katurat ýany sizde başa taýda. Tasdyn tapmanlygy sebäbi ýapdyk diýe. Näde tasdy taplan okmuşyn. Bu izi berildi. Üstüne geldi. Näde Baltınla seyretmediler. Şu çoban bıçak barın alın de yüzü seyretmediler. Üstünden 5 ay geçirenden sonra iyi yok. Plan yok. Yani bunun niyetini etmek yok. Niyetini şunu bağlamak yok. Şu işi yapmalı demek. Şu bu haramda da öldüğüne gitmişim de ayttım. Hep de $500 soğuya diye vatandaşlar. Hep de yani soğuyan. $500. Hiç de adam için soğuşun. Ne adıp kazançına amaydıp berceyadır. Ne adıp soğuyanına amaydıp berce. Bu mesele bu için bu bahçarlı etraf prokuratura yaptı mı? Men ýygyma bayram al şakara geldim. Bäri gard etdim. Şörde gıydym özüňizde, şörde çäre urun diýsem, 5 ay soň iýip diýen soň delil ýetenok, tutnama ýok, tasyn tapanok diýip maňa jogap berýärler. Men Murady kilenç arda ýazdym. Şu ýylyň başynda. Aprel aýynda. Murad diýdim, sen diýdim jemgyýet hopsulygyny ýitirenip iş ýapdym diýdim. Ine men ikinji ekspertizam toparlaýdan Aşgabat şäherindäki jelaň içinde dur diýdim. Ýaryklam garagan bolanam diýdim, tasdiklam diýdim. Onam goşdaşyny işitýärden ozgo diýdim. Sen diýdim jemgyýet hopsulygyny ýitirdi diýen ol adam bir gede edip goja adammy şol diýdim. Ana gaýtalady şu bereketlerini diýdim. Ondan beternek gaýtalady çäre gör diýdim. Menden aýyň ikisine ardalýa elimden wiza düşürüp. Ondan aýyň altynda da maňa üýe jogap kat gelýär Muratdan. Ana ýanky jogap katam size uğratdym. Öňküje başda ko 2025-nji ýylyň o başda arda edemde bayram al şäher prokuratura arda eden ardamyň jogaby registrasiýa nomeri bilen çyslo goýman şol kopyasını uğratýar maňa. A sen ýazda haramzada ýaz şu taýda plan ýyllak plan zat täzeden gowgat bermäňde 100 riýat gitýär. Ýazy bilen o aňyrsynda başga zat ötýär. Oňa men advokatymy aldymda
Bahçıyanı etrafı vardım. Maňa jelan açyk görkezdiýsem Nur Muhammed maňa däş aýlap ýüredler men jelan görkezmän içine. Ahir ýöne generalny prokuratura arda ýazyp görkezýäňiz diýe internet üstünden talap edip näme açykaýyn hormatlymy da. Şeýdi bokamal men iş bilen tanıştyryň. Arda eden mene näme üçin iş bilen tanıştyryň da görjek diýemseň. Meni Sülçü ýanyna çağırt, iş bilen tanıştyryň. Ene setler durýardyr, size uğratjak şona. Sülçüň diýen zatlar, prokurorlyk diýen zatlary. İş bilen tanıştyk, adwokatym oka otyrda. O sesem uğratjak size. Oka otyr, o iş daýtýardan. Ekspertizaň netijesi ne diýär? Jynsy gatnaşykda diýär, artwyjyny diýär, ýaryklar, gan ömeleň diýär. Şoň eden hereketleriň tasdygyny tapýar diýär. Toparlayan ekspertizada diye gıydı bilen yüzleştirilen ne diye akma meskinin yalan sözleyenliğin diye. Şon diye yüzünü ütködüp hareketlerini şu meselede şu hareketler edenin tasdığını tapya diye. Etidektir rıjı toğa parada tutacak olarına gaz veriyenin tasdığını tapya diye. Men toğa tutuk getirdiler ha. Men açtım 250 volt koyversem onunla bana dedim. Koyverin 250 volt yalan söyleyen olsam gurularin biliyallıydım. Siz bu toğam tutman, bitirin tutun bana dedim. Yani çözüm şu meselen dedim. Kemme zat tasdığını tapya. Ekspertize toparlayın tasdığını tapya. Gıydım bilen yüzleştirenle gıydım şu meselede yalan söylemeyenlerin tasdığını tapya yok. Men şayadım koşulanok. Men veren disklam koşulanok. Men veren yazan, bu ugrasayet yazan SMS'ler koşulanok. Biliyorsunuz mi? Mun gaynağımın gelip kuğlimin daşını görköz giden sırkı koşulanok. Omradın koğulananı ortada yok, biliyorsunuz mi? Ol mesele 72 bilen yapıldı, cenayet alamatı bolsa da, neymi? Men o yargı, o garagany bana neymi etti? Yok yerden tuttu bu kovadan geldim ol. Düşünüyorsunuz mi? Neymi tuttu? Başka bir tutup korkudayım okşul etti deyip, düşünüyorsunuz mi? Hem de tasdığın tutuatır oluyor. Şol yanvar ayının 22'sine iş kollamak bilen, Sülçü bilen, prokurorun golu bilen, keklik bilen çıkılanla da fevral ayının 12'sine atkabanla düşünüyorsunuz mi? Inno atkabın sebebine meğer siz açacak. Bu akma medif beni küle gelmeyene gitti gıydım bilen. Gala deyip bir yer var eken dıyıncal. Ekipti olin, oturt olin. Ştay niri kimin yer bilyen mi diye bana? Bile mok dedim onu kurşun eyyesi diye. Nohur kim gollu yani bilyen mi diye? Yok dedim o yaşılın gıydı gollu ya diye. Mene dedim o zatlara koşulamak dedim men yanımda urun etme dedim. Böyle içsili. Yanımda da tanışım otuyor aman ne. Şu şoförüm katnaşyanmız. Olam dinle oturdu bundan abra yok deyip Türk git ya arasında diyen zatlar. O zatlar derler. Gittiğim dur şuna kamera. Bundan bak göstereyim. Bana neyme diyedin gaynağım at diye. Bulluya gizlasiv dedip diye bir gıydın gıydılığını alanına neyme dibilirler diye. 11. mikrorayonda kiralı zay tutya deyince almak için son isteyen zatlara. Şu tayda bir zorlu ya bul. O meselenam gaynağım yap ya. O da hiç mun Allah nur deyip dostu var nalog lakamaya. Kakadı Türkmenistan oyunca nalog açlı olan. Bütün Türkmenistan oyunca nalog açlı olan şey yaşlı. Mun oğlu bu haramzada men haramzadam yeni 2 tane dostu bilen üyüşüp iyi biçi oturkalar. Hormatlıyım da dil yetirýärler, samsyk gurlar, tökmedi atıp. Gurlaýarlar, bu gurrmak olara istilýärdi, bular ýyňlaýarlar. Ýyňlaýarlar, o Allah'ın uğrak tutýarlar, o mun yüzüne durma, yüzüne duranok da. Indi bu howpsuzlygyň işlerlerden birine takmaýynan bunu alyp gitýärler. 90 amon gelýärdi, kellesi ýapylan, diňe gözü görnýär diýär. Alyp gidip bunu şun padwalla saklaýarlar. Sen şu Allah'ın uğrun dostu. Şogurrun bolanda senen madın mı yanına dip bolin bunu gaynağım çıkarıp gatya şu padvallan düşünýäňiz mi? Çıkarıp gatya da Allah'ın uğra 7 yıl ne çay verildi. Şagalla yatyr. Ine şu ýylyň ahirine çıkman şol oglan. Size wijetnam uğrattım Allah'ın uğra dostum için zakat etýän aýdym wadyr şu taýda. Ady geçýär şu taýda. Onsoň oturup dinleýänler. Mun ýene bir dostu bar. Şu dostu şumy şu Senin şu diýen oglanyň özüne şol oglanmy? Men maňa uğradyp bu suratyny Awa. evet. Inha. Şol oglan. Aşgabat Göktepe'den şol oglan. Näme bu oglanyň ady näme? Awa, şolana Şahan Fresul Recep Durdiýewiç.
Aşgabat şäheriniň Gökdepe'den özi, telekeçi özi. Onsoň Näme bulanın plasmas näme? ýaşyklatmy näme çykarýar, şoňalar birdat çykarýar. Hı Şol hı. ikide bile Türk mektepde bil okan bolan. Ýene Türk Gurban mektebi diýip bir oldu. dostlar bar, Arslan Nippa, bular 5 tane öler asly. Aşgabatdaky Indi Türk şol oglan, mantykyny da. aw, Hı şolar hı. bile okan soň kursdoşmy şeýle gitýärler, orja 20 näçe ýyl bäri gatnaşyp ber bolan. Soň maňa şol oglan aýtdy da, sen nide Resulullah nide oturan wagtymyz sonra diýdi. Hı hı. Resul diýdi kösäp äkitdiler diýdi, güpürdedip diýdi. Hı. Nurjamy näme bular üýşip Kur'an zada çypyna okuýar ekenler, toplanýar ekenler. Hı. Häzirim bu oglan 5 saat namazly, Gurbanam 5 saat namazly. Ýene bir ýaşylar we takallar biline ýetip duran üýşýärler, gawdan oturýarlar. Muň iş ýeri ýeri we Gökdepe'de bu jada oglanyň. O taýda üýşüp oturýarlar, hepde de bir günnäp daňdan etsenni, daňdan bolýar darýarlar. Näme etdiňiz daňdan etsenni oturýar diýär. Bir gezek men Mir 4'te bular gelip oturanna men bardym. Hı. Onsoň ýoluşmyň ýanyna bardym bolyn. Pakede namandy sallar bir zatlar ýene de kystyrdylar meni açyk görjegem bolmadym. Men baram soň dargamak bilen bollar. Hı. Ondan ala okbolşy oturýarlar. Süre sulil ýani alýarlar da mara işleýärler da muny kopsunyň kular näme goýýarlar. Din uğrundan demek ya dep nurjama näme bir topardy Hı. diýýärmisini toplanýar ekenler bular. Hı. Ýerde ur. Bir Hı. wagtyň gurrungy bu. Bu Hı. men haramzada aman bilak gitýärler muň bilen. Hı. Bulam şolaň içinde ba, bulam şo topara gatnaşyp beren. Ak gitýärler de Resula hataba goýýarlar. Şu adam hatapda duran şol oglan. A Hı. men samsygyma bolan goý berýärler degen oklar. Sen niýe maňa aýtdyň duramy kelläň işlet diýär. Men niýe şo zatlardan galaryň arkamda kim madur etdiň diýär. Sen bu Hı. zadardan näme diýär? Ardetjek bolsany dünýä gödele mard eder diýär. Kaka sorgan niýe? İşte de küdüp bir ýaly men bolyn ýöne bir zat da diýär. Şolar maskara bolmany utanmasa de men tanamok diýär da düşünýäňizmi? Dünya Onky gözü ýa sen de yani çerkin. dünya gözü yani haýsydy ýadyr. Dünýä gödeli ýani şo taýda tans edip duran bir badyr geliniň suraty. Ýa-da Dünya gözü. görkezdi. Bula siziň näme baran wagtyňyz? Ina 26-njy Ha, o noýabrda bir şol Aporna 25 güni gidemizdi. Aporna baramyzda şo taýda pyçagy zady ýok etdiler. Şol akiden 3 tane milisiýeler ýygyny ýitirdiler berde. Bu izi berilen onu 2025-nji ýylyň zadyna. Şo sen giýje Şundan sonra sagat hakykatda mirak gelen mirleýin dip bilemok beretçiligim ýok men Aşgabatda. giýje sagat serediň sırada 26 noýabrya 2025 serediň 3:24 giýje 3:24-de düşürilen surat şu 25-nji noýabrdan 26-njy noýabra geçilen giýje şo wakan ýa-ni siz aslynda seretden polisiýa müdürlüğine bahçyarlyga baryp arz etýäňiz şeýle bu wakany gyýdyňyza şonu ýalaklady edenler. 25 günü saat 12 bolman kawyzy berýän polisiýa. Polisiýa 3-4 saat soň geldi. Häzirim dur sesler haýt nomerlere jaň edelim. Haýt nomerlerden maňa jaň barýat diýenleri 3-4 saat soň gelenleri. Ana şol ýanky aporna gitdiler meni. Şo taýda da alyp giden pyçaklaryny ýok etdiler. Ertesi güni ýa men neme şo güni men polisiýa bardym, aporna bardym, men kowyýarlar, bar sen polisiýa bar ber aporny. Bizim montdan geçirjek dep men o taýda kabul etmeden oklar. Bu dälädir. Geçiriň men ýanky dünýä Taýda gözüne. Ýa-serediň Türkmenistanyň Döwlet Gümrük Gurulugynyň ýanynaky hojalyk dolandyryş direksiýasynyň esasy hünärmeni Ahmamed Mesken watandaşlar Seredin işleýän a nemesi. biz no ýolla Aktamyň töweregine Aşgabat şäher nemesi ba? Gumruk kaptanına da näme? Saçy Gumruk ketilen, termin. da saçy ketilen furaty watandaşlar keten saçyny kesip hakykatdanam. Yani men bunu suutnama bolsun nip görkezýän watandaşlar şu gyýjagat özüni asmağa gidenler şu saçını kesip koyup kaptanına da öz ağzı bilen dilkat koyup etçek bolonu Instagram görýärler de halas edýärler muny çağany vatandaşlar. Bu ina şu haramzada ina şu ödüm namazda mokap gördüye o bolşuny bilemok ni haýty kelläňe Orada bir şanslı etken olaýmasa namaz däller. Şol dostun şeýdi wekitip hasaba goýan soňlar bir namazdan zatdan gatja. Ya, ne Gödilmeýin. olatlar koydu. Inni diňe kipe kowlaşyp gör ödem. Diňe
Diňe ýene de sen maňa nemeler aýtdyň da başga nemeler ýadyma düşenden menem boş oýuny aptalna watandaşlar ýene şu suratlar bolmaly. Nirde käş bolar. Bular watandaşlar ine ýazylan ardalar, inha poçtaň nemeleri, gelen ardalar görüşön bir hakikatdan hem görüşdi watandaşlaryna ýadan eli bilen ýadan ardalary ina saçynyň suratlaryna çenli tutnama goşýa hemme zady bir ýani özüni açsak bolup peleklejek bolup ruh sağlygyna diýan ýetirilýär we henilem işläp ýör watandaşlar. Häzir hem şu haramzada ýa haramzada işläp ýör. Soňum bir giden İşleme meselesini aýdyn men size Nur Muhammed. Bayram al şaharda birinji sapar iş bozoljak bolup arda düşenni. Bäriniň bayram al şaharyň sürçüsi Olhamyň iş ýerine jaň etýär orunmasarna. Siz akma men mesken ýagdy iş diýip baş hünärmeniňiz bolmaly ýa. Şoň iş çykyşyny beline tutturuň da uradyň diýä bolen. Bulara mun çagyrýar da sen işden çykarmasak bolanok seni bayram al şahar prokuratury diýär. Bunam bu samsyk itçä da bar men şatlar mun ýanyna gurrun berýär. Gülüp gurrun berýär edem. Bulan bar ýa-da oň aýtdy, näme bermeli men saňa diýär. Olam aýtdy sen arda ýazda çyslo goýma diýär. Bölüm müdürü. Çyslo goýma diýär. Eger goýulagy berse diýär, iş gozgolsa diýär, biz sen çysloň ýer wagtdan goýarys diýär. Ba. Görýär. Peýda wa da oňa da berip durda pulny. O zaman pul näme diýär? Bayram al şaharda iş bolýar diýär, on jogap gatyna gitýär ýanky Muradyň beren jenaýat alamat bolsa da 72 bilen ýapýar iş jogap gatyna alyp bir iş ýerine ýetip berýärdi. $3000 da 300 milyon verdim diýdi da. 300 milyon berýärdi. Ýanky dil gatyny ýyrtdyrýar, çyslo goýdurman. İş adam gatna atýar, gözüňize gelýärmi? İşe gatnaýanyň sebäbi bir zat etýär. Muňa telekeçiler jaň etýär, ulul parniňkiler, ol bir daşary ýurda produkta çykarýanlar. Ulam alýada wagtynda kagyd doldurup beren ok olan gad, çüýrap zaýy bolup barýar. Bir gün iki gün saklaýan dünýäň pul oýnaýar aýtda. O zaman olar muňa mejbur pul berýärler. $200 diýse, $300 diýse, 50 milyon diýse. Ine şu dünýä gözelýänim. Ine şu aýalyň aýrlansa şuňla 2,5 ýyl ýaşaşýarda, şuňa da eden edip goýan. Ýöne bunu alan oğul. Ay näme abat ýerini goýmasaň näme etsin onu alyp. Bulam ýöne sesini çykaran ok, men köşýänim, ma barjak bolup berenim, ma men diýip kaka täzir bir ýerde oturan adam da, kakasyna jaň etdim men. Sen gyýdyň diýdim, men ärim bilen 22,5 ýyllap gidipdir, habaryň barmy diýdim o. Sen äriň kim diýdim aňa? Meni mesgen diýdim, ol öýlenmi näme diýär. Bul öýlenen näme gidilip ýörekene. Gyýdym näme bolsa da sen men gyýdymsyň ýatdan çykarma, papaň sen üçin janyny berer gyýdym diýip ýa. 11-nji dekabrda, noýabrda öz gyýdyny 10 ýaşynda bolýar şu watandaşlar mundan 1,5 milyon bolan wakadany. Şu wagt 12 ýaşyny içinde gyýdy. Ýani gözüňize getirin 10 ýaşynda gyýdyny etjek edip ne ýazan zadyna seredin öz kakasynyň ýa-ki haramzada kakalygyň ýadan pedofil kakalygynyň ýadan hatda şu gyýdym näme bolsa da diýär görýärmi? Her näme ýaşanam bolsaň diýär. Onuň mana bu taýda şu aýallygyň şu şuň bilen ýaşaşyp gör, şu döwürler bolýar bu zatlar. Onsoň bu taýda görşüňiz ýaly ina bula şol aýallygyň ina bulam şol 10 ýaşyndaky gyýdy şu watandaşlar. O gözlüken pedofil we henidem çäre urlanyp henidem Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugyny işläp otýar watandaşlar. Ve muny prokuratura da bilýär, polisiýa da bilýär, milli howpsuzlygy bilýär. Ay mirleri ýazmady watandaşa görkezdi. Son park ýazan arzan şulaýyň ikisine, altynjy aýyň ikisine maňa poçtadan ne sapşenýeler dur, jogap gatlar dur. Milli howpsuzlygy ýazdym. Ondan baş prokuratura ýazdym. Hormatly arkada nimämi de ýazdym, her darmy da ýazdym. Üçüsine ýokartyna şapkatyna üçe daran görkezip aşandan bir arda ýazdym, 6 sahyp edip. Ine berýän jogap gatlar şul haýsy kodeksa bat delýärdim. Üstüne dem şuň diýen zatlar eden hereketlerini suutnamalar bilen görkezip basyp ýazyp uğratdym bolen. Maňa holgun generalny prokuraturadan kagyd gelýär, Aşgabat şäherine uğratýar, 20 neçen giňişlerini habar beriň diýýär Aşgabat şäherine. Indi bir zatda da näme ýazýanam bolen?
Bir zat hol gününe Bayramal şahar prokuraturası sülçüsü bilen prokurorun üstünden general prokuratura arda yazdım. Ne diýdim, işi ýapyp oturlar çäre görüň diýip baş prokuratura ýazdymy ardany baş prokuraturada Aşgabat şahar uratdy. Aşgabat şahar nämeden üretýäňiz dogan? Aşgabat şahar alýada mene Bayramalyn prokuror bilen polisiýa sürçütne çäre görüp berdip berýän. Aşgabat şaharam alýada bagçarlyk etrap prokuratura çäre görüň diýip uratýara. Düşünýäňizmi? Inne mene orta bilim bolyn ýygyň ýitirýärler-de. Mena alýanna polisiýa çäre görüp birin jenaýaty üstüne ýapýarlar-dyan. Olam aňryk ýazýar, akma medet mesken eden etmiş üçin niýe? İşi doğru hemme taraplaryn barlap diýe, neme arda ýazana jogap beriň diýip uratýar. Gözüňize gelýärmi? Men talap etýän zadym ol, sen ne privana, prabalana diýen ýalak. Düşünýäňizmi? Samsyk görýärler adamlar berýän jogaplar. Özüm bir zatda şonu bilip etýärler. Men oňa tutnamatny berjek. Seredin men wara başda telegram uğradymda aljyrap telegram uğradymda bagçarlyk etrap prokuraturasy uğratdyma. Maň Aşgabat şahardan jaň geldi. Jaň gelende siz altyýbamy diýdi. Hawa diýdim molen. Aşgabat şaharyna diýdi. Akmamed funukdan arda ýatsyňyz göreni bagçarlyk etrapy ýazdyňyzmy diýdi. Bir kararlyga diýdi. Ardaňyz dur diýdi. İş toplamyňyz dur diýdi goren. Men ýalňyşypdyryn diýdim, hormatly diýdim. Prokurormy kim bolýan bolsaňam diýdim. Men diýdim şonu diýdim bagçarlyk diýip ýazmalyma bir kararlyk diýip ýazdyryn diýdim. Şonu anyklarlydyk diýip goýdular. Anemsin bu tapar men Bayramalyň polisiýasy ornmatar ýerli wekili, sülçüsi prokuror etýän etmişlerini hemme sesler dur toplap çykka çäre görüň diýdim. Aşgabat şahar prokuraturasy samsyklaýar bagçarlyk etrap prokuratura uratýar. Düşünýäňizmi? Bolýan zady. O da hiç. Maňa bagçarlyk etrap prokuraturadan jogap hatlar gelýär bolen. Şular iş alyp barýany dogry bolsa, şol iş jany kerekýäni dogry bolsa, maňa näme diýip uratýarlar? Mar welaýatynyň Bayramaly etrabynyň raşyjysyna diýip maňa jogap hat uratýarlar. Men orgun sürçüňärni baramda aýtdym. Sen diýdim stajyer ekeniň özüň diýdim. 4 ýyl stajyň bar eken diýdim. Sen diýdim men Bayramaly şaharyň ýaşaýjak diýdim. Men kwartirant bolsamam şaharda sen maňa şahar uratmaly etraba däl diýdim. Menem kanuny düşünýän diýdim. Ýöle saňa sülçmen gep öğretmäň diýdim molen. Sen ne doglan ýeriň etrap diýä. Dawba ýok bolmasa doglan ýerimi uratmarsyňa, ardan çykýan ýerini uradarsyňa. Şular şeýle terede felanat Nur Muhammed. Şular terede felanat. O terede gelmeýäniň sebäbini baýdyn. Men adwokatym bir zat talap etdi. Biz iş toplum bilen tanışdyk. 5 ay geçen soň bagçarlyk etrap prokuratura bardyk. 3 saat oturduk. 3 saatlaba maňa daşymdan gaç ses bilen okat berdidim. Demäme. Adwokatyma. Okap otur bolen. Şo taýda şeýle diýdi. Okap otur. Indi menem aýtdym da, şu zatlara diýdim, şu ýapylanyň sebäbini näme etýäň diýdim, sülçüňizne seredip. Han men beren delilem, näme goşmadyň diýdim molen. Yere seredip dur biz ona deyip bilemiz ok deyip. Men aýtdym, men düşünýän diýdim. Oň diýdim, men gaýdam gurşatmam mediba. Men bir gezecik aglasam meselem çözýär. Dikurlya bolen diýdim, şondan jaň geldimi diýdim. Ya daýt wa diýdim. Ul işte işläp diýdim, çykan diýdim. Şondan jaň geldimi diýdim. Aýtmaňa planyň jaň geldi diýdim men diýdim. Size ziýan ýetmesin diýip oturjak diýdim. Size ziýan ýetmesin diýip men size gowy düşünýän diýdim. Men bu uradan ýazyp öldürip barýan diýdim. Aňyrdan jaň gelip size öldürip gelesem, men Aşgabat şahardaky adwokatymy olam Maliýe ministrliginde işläp çykan adam, näçe stajly, umumny adam. Şoňa jaň gelýärmisin. Bulara adwokatlyň, ýustissiýasyň nemesi bolar, adalatyň nemäň üstünden aýlanýan. Sen näme ýapylan işe burnuň sokýan açyljak bolsa şo wagt açylar diýip jaň etýärmisinler. Menem oňa at pul berem. At pul ber tutulan men çamyň aldynan keldim. Menem aýtdym, sen şu işi alanda diýdim. Men uturýan işim alamak jenaýatyň üstüne ýapylan çäre gorjak diýip aldyň diýdim. Hawa näme etdiň diýdim. Ay men diýdi, hormatly aýtsan, ine şu zady goýuňadyr, aýyrmaň ekrandan, şuna aýdyp geçseňädir, şu suraty aýyrmaň bir gün. Osaň kim jaň etýär diýdim, adyn ber bilen mok diýdi, gaýrat edin, meni goşma diýdi. Siz gözüňize getiriň. Men şulaň ýapan bu güni dörjelep açyp başlayan adama jaň barýar. Otur diýilýär. Düşünýäňizmi? Sülçäken iş bilen jenaýat gozmamak bilen çykýan sülçä otur diýilýär. Düşünýäňizmi? Men polisiýanyň arda ýazylýan o başga etrapy uradylýar. Siz kim madur etýäňiz aňyrsyna? Ana şo gaýnamyň aýdan bolýar.
Sen nämeden de bilmeýän şuňa edenlik diýär düşünýäňizmi? Şu Görsüňiz ýaly. tabliçka gelende men bir zat etjek. Şu Hmm. tabliçkan ýakynlykdaňyz, şu tabliçkan aşagyna ayak bardyr surat gördüňizmi? Bravo. Ana şu ýollaşymyň aýagy. Muňa bir aýtdy, şule dara ýüzüne ok geçdiňizde şule daraň. Şu tabliçkan. Şule dara Türkmenistan'ın urat. Sewda Hawa. Senaat Edarasynyň Türkmen ekspertize kärhanasy. Indi diňläň, şu ekspertize şu kärhanaň başlygy aýal maşgala diýär. Ýaşam uly pensiýa gitmeli aýal diýär. Muňa bir aýtdy organlardan biri. Sen niye 2,5 paçka versen diye 2,5 milyar versen diye. Şuna sen başlı edip koyarsa gelen vakti dolu diye. 20 tane işler var diye. Sen peçadın olmasa da diye. Lüboy daran bulon bala bilyan diye. Sen niye min yerlen çünen bir işleşel diye. Ola morgandan çıkıp sövda sistemine geçen adam. Düşündünüz mü? Son bulan bu surat alyada telefonla oya. Bu neyme dedim bir gün men kaptan da bir bilen guruluş otur. Şun diye nemesi diye başlı tatarım bir ayağlı ken yaş ulliya. Şun öğretmeli de neme duran o zaman şu tak geçmeli ya. Gözüňize gelýärmi? Sen ol dilin aýtýan summaň men düşümde öğrenmek o aýtýan summatny düşünýäňizmi? Görýäňiz dämi? Näme vatanaşlar? Korrupsiýa diýdiler. Aha. İyi de şey diýär. Sen dedim şuna 2,5 milyar berip dedim. Geçsek bolup dedim. Niýe basa taýda dedim. Niýemiş madem? Men dedi aýlygyma 2500 manat dedi. Köne pullan 12,5 milyon idi. Ýöne teredin bölüm müdiri Guşgat nemet adamyny. O Bektaş kaptala tamojny için kompýuterda işlemeli spravkada doňormalyp komandirovka urat ýawaryň 500 dolar berýärdi bara. Şo taýda Serdar diýilýän bir işgär bilen urulýar. Serdar gaýrat edýär. Dipşe kurulýarda. Onsoň Orazwamy nämen bölüm müdiri barşyň. Oň bilen urulýarda. Şolara pul berýärdi şu komandirovka giden ok. Näme giden ok giderler de ýyllygyna üstünden ard ederler diýsem. Komandirovkada pul barmy diýär. İýje özüň almal çölüň üçin işlemeliyä. Edaratdan çykasy gelen ok. Özüm menne şeýle bir videolar bar da. Şuna iş aly ýüreg otyr edarasynda. Bulan men öýümde ýatyr götüni galdyryp. İşe gitmän. Başga iş tatýan ok. Bilýän näme tutýan ok. Sebäpli bu terekçiden 1000 dolara, 2000 dolara alanlar gördüm. Atlar neçendi bilýän, gözüňize gelýärmi? Ýöne bu haram üçin bir giden hojalyk ýakmaýyp ketim çykarman otyr. Ýöne gerek bolsa ketim gowy çykarjak men. Holgun näme etdim? Nur Muhammed. Ine şulay bara 2026-njy ýylyň 15-nji, ine 6-njy aýda 15-ne edaratna bardym. Ine şu bilen girýärdi internetde. Aýerden bunu. Ödem adı neskenlik koyan, o kanlik koya. Aşgabat çakardı hemen aşna oynar bunu kan çıktıysan tanamayan yok. Neskenlikten hiç kim tanan yok. Muna aslında garakçı diyar ekenler lakamay. Kan çıktıysan tanıyanlar. Neskenlikten aşgabat tanan yok. Dine suratın orta kan ne mi diye. Şu kimin ne? Şu gelin mara. Şu Cem Mevlamov diye beştiyen mi stilist saçon oryan. Şon uçiliyor. Ondan Miravoy nemede 2 gezek nemalan bol. Diplomny mönämemi. Dwarsy çempion. Näram Dubayda. Bulay albedenem bu jynsyk gatnaşykda bolýardy. 2025-nji ýylyň başynda eğer Dubaýa gitdi. Bulan muň bilen jynsyk gatnaşykda bolýardy. Maňa aýtdy, "Şeýle eseret diýär, şuň nämesi diýär, senkiden diýär, kim diýär." Men şunu edem edip goýanym oýan diýär. Tapdym men ol aýal, jaňam etdim. Eğer neçenden tapdym. Men maşgalanma öýüm ýetjek gele. Akasy bu helen şodatdan keypalýar eken, hemme de şunu ettirmekden. Indi şu maklar edip berendan helen şey etmersiňe. Yo, inni keypalýan bilen işimiz ýok. Keypalýan bilen işimiz ýok. Ýöne bu taýda birasyz öz razylygyňyz ýok. Üstesine de arz şikaýetlerini dinlenen ok. Onun naşaram intäk ýaşy ýetmedik 10 ýaşyndaky gyýyň saglygy barada görünmi diýe. Onun psihologiýasy bu bir tragediýa bir aslında söresem Türkmenistanda 10 ýaşly gyýyda göz dikip biljek. Ýani bir haramda bolmasaň da ol sen öňe namaz okapsyň, näde Hudaýy ynanypsyň o zatlaryna wapşe düşüner ýalylar. O kelle bilen näde sen bular ýazda edip bilýän, ýani şular ýaly haramdadylar sebäpli de ya o İslam dinine de bir giden şikesetýär soňunda gepleşsen häzir neyse.
Ini Dereden şu şunlara çäre görülmeli vatandaşlar şu temada şun ine şulardan çäre diýişinden görülmeli esasy tema şu. diýişinden alýan biz atkalarına maşyna aldy bol 2025-nji ýylyň başynda $10.000 Daja 8749 ahal nomerda. Hmm. Ýanky Şahany Resulüň adyny aldy. Maşyny telekeçi dal. Görkedi bilýärdi planda aldym diýip. Bulal täzir 2500 aýlykla nädip bu maşyny aldy diýilýärdi. Ýöne sürýän şu agat bilen özü. Ýa men size şu maşynyň suratyny uratdym da 17-16 kemre. Şol bayramala, şular bez dokument bayramala gelip gidip bilýän adam da gaýnagam bilen şu maşyna. Şular ulan Aşgabat şaharynyň içinde şular bez dokument şulan adına da verin istem yok. Şulan adına da yaşamasın. Şun pulundan şular sürüyor şunu. Yönü Aşgabat şahar yıkıcı gayı şular saklap bir geçirilen yerem yok. Şulan adından bilýäňiz mi? Bayram ala ne geçirilen yer yok. Kime çıkıp can edip yolunu atça bular. Kim bulara gollog berýär? Ana şu taýda görkedim men size suratyny okudum. Bayram aşyny birinji prezident geçen ýerindäki yaşlı kafenin önünde duran surat şu yerki maşyna aşağıda maşyn nomer görünüp duranlar kemeri. Aw bar Anne häzir sen dokumentsiz vilayetden vilayete çıkıp bolýarmy? Kim sana gollog berýär? Kim arkayn bol bekýän zatlary? Vatandaşlar teredin şu öňem kän efirlerde aýdyp geçdik şu ýurtda esasy kanuny kimler podýar? Ýene de şu baýa galan çağalary ministrler wezipelerin çağalary podýar we arkasyna hökümeti ýastanlar podýar diýipdik. Ýene de bir tutnamasy. Yani şu haramlardan edip bören gady ýöne köý sada vatandaş edip bilen o vatandaşlar şu sada vatandaşyň edip bilmeýän bir kysanadan edýärde görýär ha bu ýurtda muny ýalam edip bolýar eken o diýärde kellefi mundan hat erwet agyr jinayetler edip başlaýar ki şu gadyna şu aýal maşgalan aýdyp oturan zady öz başyna geldi öz çağasynyň başyna geldi çağasy hatda muň esasynda özüni açjak boldy. Ha güýnan sagam hökümet aslına seretsen halky beýdip besmallersiz. Siz öz içiňizdäki birgiden musurlary, birgiden şolara çöp düýüleri siz ýola getirmeli. Olum arzalan esasında bolup durasynda siz görüp dursunuz. Arzalary sereden zok ýöne. Arzalary absolutna sereden zok. Şu aýarly bolmaz. Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynda da hat ýazdy. Adalet ministrligine, prokuratura, polisiýa ýazmadyk ýeri ýok. Ýa görkezdim birgiden tutnamalaryny. Seretdiňizmi? Ýok. Henidem otyrmy? Otyr şu wezipede. Awa aýda vatandaşlar sowmadym diýende şu 2000-3000 $5000 pul sowýar diýär. Sowmadym diýende şolar ýalam özüniň bir keýpetýän komnatam ma diýdiňmi? Aşgabatda Bir dörtte men ertede bir kurt neme nohur oğlanjyň suratyny uratdym. Şol oğlanyň hejatnyň mukakatyny adyna duran jaýol. Odan şo jaý 5000 da sinema edip mir dörtte şo jaýda bolýar şol käbat. Odan bidem ýetip saklady o taýda. Menem bu jaýda men ýaşajak geldim. Men sen bir toňda ýaşajak adam däldim. Haçan diýdim, normal jaýanlar şonu ýaşan bolmasa özümde ýaşajak diýdim. Tebe o jaýyň içinde men näme gördüm Nur Muhammed men baramda. Maňa günäsini ýujak bolup gezmäne gelä gyýdym amalla diýdi. Menem gorkunjyma şu zatlar edenden soň 2 çaýlap guruluşmaň ýördüm bolen. Ýanyma bu şapýor oglanjygymyz amallymda gyýdym bilen. Şu günäsim geçenne belki düzelerdik gitdik bolen. Şonu kalyan aparat durdum. Ine häzir aýdym parahat 4'te 155-nji jaý 5-nji etaş 2 podýedli dom şol. Mektep babaklarına aňyrsynda neme bar? Arkadan bank bar. Odan şu jaýda şu kalyan aparat dur. Ona men görjek bolen bu ýandakydan şapýor çagan. Şu çekip ýazjak boldy bolen birgiden kömür gaýtdy 4 turs ketilen. Odan içinden mara bu tabletkalar çykdy. Ýene de maşire ýarda çykdy. Menem samsyk däller. Bizem görýär, telefon görýär, telefonu görýär, kinoda görýär. Çıkan zatlar, satylýan zatlar däl. Menem muny elleme diýdim. Amana elleme diýdim. Eliň barmagyny çykar elleme diýdim. Elleme goý diýdim. Oňsoň pul sosa çyk gördüm. Gorkdum da. Näme bu zat gadyp. Pul sos açdym, pul sosyň içinde falga bölekler o toglanyp içine näme salyp çekilen belli däl oňa. Şunýaňyzmy?
Soň menem muny şörde Bayramar şäher prokuraturada aýtdym. Şul haramyň diýdim Mir 4-de istimac etýän kwartirasy bar nokurly berdiňki diýdim. Barkat ýaşa taýt diýdim. Şo taýda kalyan aparat dur diýdim. Kalyan aparady alyp ekspertizadan geçirseňiz diýdim. Ondan diňe kalyanyň şeýre çykmaýar, başga boklarym çykýar diýdim. Şo taýda diýdim, çödek diýdim. Muňa jaň edip açaryň beräý diýip bundan bir kuşdan awuryň alanyny bilýänler şol açary. Dost mihmanymyz bar bertene diýip. Orgondan var, keypet gaýtýan jaýy. Menem muňa aýtdym, sen haram şu zatlar durka şu lüýden sen çyksan sen ýoňa ýanarlar. Bu zatlar nämedim? Togolojik 7-8 sancak tabletka togolojik. Mene ellemäne gorkdum. Ellemedim, elimiň ýygy galmasyny diýip bilýäňizmi? Körpe çaňyras bilen tutuýdy nokdym. Ellemän bu zat diýip. Ýöne şun prokuraturada sülçiň prokuror ýany aýdamda şon dernejegem bolmadylar, bilýäňizmi? Dernejegem bolmadylar. Muny analizden konser ekspertden geçirmeli ganzadyn bolan o ýaryny iki dost bilen kak nemesini çağırıp, ağasını çağırıp, 4 dolup topordan geçip berler bandyçada. Kim bilýär näme berip, näme dik geçip gitdiler, bilýäňizmi? Aslında şun gany dütten barlan üstünde uçaska boý durup şun gany barlanmady, bilýäňizmi? Öňetýän hereketçikler etdiler, hemme zat arasynda gulýarja edip çykaryp berip goýup gitdi. Bolukän, o gümrük gullugyny biz ýapdyk, konkretne gidip dur, $1000, $2000 alyp dur. Ýani hem bu ondan kim bile aýda edarasynda şunda gümrük terminallik ýazylygy 3-nji etaş girdim, ornmasar mennidi. Metdim sen Aşgabat tamojny ýani hojalyk dolanyş direksiýasy size degişdim desem ha o mennidi. Şoň dedi ornmasar han başlygy dedim. Başlyk çäre gitdi dedi. Sağadan mara ir bilen. Be irden çäre gitdimi dedim. Ay on näşe, ine şuraýyň on näşe. Men aýtdym siziň dedim plan işgäriňiz dedim. Şörden alýan haram pullaryna metlik edip dedim. Men saglyk ýagdaýymy zaýlat dedim. Men çağlama şeýdi dedim. Sizden düşýän haram pul bilen şu meseleler ýatyp gör dedim. Näme etýär? Oturan ýerinden birine jaň etýärdi. Biz zakmaýdyk meskenip bamy diýär. He bamy diýär. Suratyny görkezýän we tanamok diýär. Sen şörlüň ornbasary bolup işgäriň tanamasaň dedim. Şoňal işgär bamy ýokmy? At familiýasyny bilmeseň dedim. Onu şu edarada biz ýatka dedim. Arkaň göz göterelin ýa dedim. Saň onu dedim günne köýlen pulun gelip duranlarda dedim. İyi diýenim dersiň dedim. Mene seslerim durdurulýar gaýdanım. İýdi nanam aýtdym başlyň geler o çäre görüň dedim. Näme çypşyl dedim ana dedim. Bahçıarlı etraf prokuraturada işi de öğredi dedim. Bayramar şaharda öğredi dedim. Näme çıkarmadınız dedim. Näme için boşargalýaňyz çysla goýdurman dedim. Biz dedi derner iyi de çäre görür dedi. Görlen ok çäre. Aýaljak işine gidip gelip otur. Aýaljak işine gidip getir. Özünden dastaran bu işe başlandan soň ýanyna ýazmyrak diýip proglany $2000 peýda gördi de şo taýda işe ýerleşdirdi. O soňa Saragatly artlan diýip proglanma. Saragatly artlan nilýän oglanam şo taýda işe ýerleşdirdi $2000 peýda alyp. Şol oglana mä 3-4 ýyl boldy işläp berende şo taýda. Nohurly ýanky jaýyň eýeti we bankda işleýän. Oňjylyk ýerleşdirdi şo taýda $2000 peýda alyp. 3-4 oglany öz işlerler birleşdirip dennem dilli uçturup topar bolup işleýärler. Bir-biriniň ýüzüne durmaýarlar. Ýamanam gowy işleýärler. Ine vatandaşlar onu jeren şul nimani tutayda jemläli we şundan soň seniň başga gelip biljek her hilek nimaniň men hökman takipçisi bolan iderler siziň bilen habarlaşyp duran hökmany suratda maňa şu nimaniň netijesini aýtgyn, maňa gat wajyp, elbetde tutmamak da wajyp bolar. Çünki o ýaşdalyda bir iznasilyownya wada bu taýda vatandaşlar. İnşallah çäre bolar diýip umyt edýäs. Nur Muhammed men sizden etçe kaçtym, men sizden hem yüz tuttum. Ömür etmeýän zadym yüz tuttum. Maňa şu maskaraçylyk, yer açylyp bir giri bilenmok. Men sesimden hem tanar tanışmışlym. Men adam familiýamdan hem tanarlar. Men ondan utanamok. Men ondan utanamok. Eden utansyn o hereketi. Şo hereketi eden haramzady. Men bir damam dolup çydalmaýan zadym men çağajygma diýdi. Düşünýäňizmi? Şoň gyýdlygy duranam bolsa şony, şoň psihikasy wat öňkýär gülenok, öňkýär oturup turanok, öňkýär çağa däl şol. Men diňe söýlem şu haşdetdim çykaryp beriň diýip. Men ýa-ýana hormatly arkadaşymyza diýip, barany o arkadaşa
Kolgun baş prokuraturanın öňüne bardymy, esirler o bagapdala geçdirme kameraňa sana dik kowyalar raýatlary. Arzym eşdireýin baş prokuratura bardymy, kowyalar biz eskerler. Geçiň ograda durman kameraňa sana diýär. Men size haýyş etýän zadım, şunu hormatlymy, serdarmy eşdirip beriň. Eşdin şol, bilsin ýurtda näme bolýan, halkyň näme kösenýänini görsün, şol işte şoňa çäre görülýär. Şol işte çäre görüljegini bilýän, ýöne şoňa ýetiren oklar. Ýetirmeýändiň sebebi şu asatda haramzadalar etýänler şu zady. Düşünýäňizmi? Kimde delil waka jenayet dopturan zadyň üstüne ýapýarlar. Näme şol mutgular ýüzü çüýnedilýänler etýäňizmi? Ýaşyryn sözi çüýnedilýänler etýäňizmi? Kimde zadyň aňyrsyna pul ödül bilen aýdyp otyr. Agatnyň gyýjygysyny 300 milyon verdim. Ozoň iyi bitirdim, talym okudy ýani institutda. Agatnyň ogluny plança milyon verdim dip aýdyp otyr dil bilen. Mutsalan o aşazatlary, hemme ýerde de şo pul berilip edilýär şoda. Sozatlar halk gorkka gürlemene, men gorkamok, men aýtjak, sebäbi men suutnamalama aýtýan, sebäbi men çağlama diýdi, men şaýatlanma aýtýan. Men diňe hormatlymyzdan şu zady görsün çäre görün isleýän. Halk kösenýär. Menden beter kösenip berenmä. Nur Muhammed düzelen o polisiýa. Aýyň 20-si inädir men size sesin eşdiren. Aýyň 20-sine şurada goňşularda gok bolup polisiýa wyzy berdim. Bir saat 15 minut geçti polisiýa jaň etýän oyny dinläýdi diýýän zadyny. Ine. Dinleşinini. Ine şu aýyň 20-sini ne? Alo, salam doğum. Kim kaw, kimle ulaşamam? Şunun polisiýadan bir saat 15 minut dolu wyzy berdim adamam gelmedi, uğratmadı ya registrasiýa dediniz, okmy? Siz dejurny bolýaňyz, däme? Dejurny. Bir saat 15 minut bundan wyzy berdim, Altynasır 10K diýip. Altynasır 10K diýip wyzy berdiler. Bağım yaptırmış orası. Eşdilem. Ha. Bir saat 15 minut dolu wyzy berdim. Bar uğradar adam diýdiler, habar bolmady. Näme şoý şeýdi işleýän oglanlar bolýar, şuňa alyp işleseňe. Yok, karantina olanlar zaten. Menden daha zabratın numaram soramadı dejurna. Senden başka ene var dejurna var. Şondan sorasam. Haýsy numara jaňadyr bansala, haýsy numarayla alam diýmediňiz? Doktor. Näme çekipdir? Alo, salam canım. Ben wyzy berdim, adam uğratmadyňyz bir saat 15 minut bundan ýa. Yok, ýatasaň jaň etjek diýmedim, siz maňa pasportyň alla gel, ertir ard etmäni diýdiňiz. Men aýtdym, men şu wagt ýaptyran goňşulam diýdim. Kulgansta bolan okma, birinji maýdan nära stasiýa deme giren okma. Rahatsyzlyk etýän tagat pul berdim soň. Ha? Altynasır 12'den wyzy berdim ýaňy. Gün saat 12:00 wyzy berdim özüm. Aha. Kim ol hem berdi. Düşünmedim. Men wyzy berdim. Ne Yok, görüşüm üstüne ne daşarda yatmana veren komşular yumurtladım ýalar zabora diýdim. Arada şypr zabor var, şoňa ýalar ýatyran oklar diýdim. Ana biýetsem duralym, ala okol, dargaň diýdim, ejeňama dikkat ýalar aňyrdan. Bolýan ýatyran üstüne turan gelmedin gece 12'de. Wyzy berýänime pasport alyp gelýäňiz. Siz üstünde gelip onu çözmellämi? Şu wagt yok şolar ýöne biýse dur. Inni ýöne men ertir başga biriniň ýanyna girjek. Tamuşda bir zat da öňem men polisiýa wyzy berdim. Öňem berdim molin geldiler de baraý dikýäňiz. Aslında siz dejurny raýatyň ardasyny siz almaly. Çağırlanma 15-20 minutda barmaly, düşünýäňizmi? Şu wagt serad wagtyna bir saatdan ýaş, men 5 sanaky öküz ýaly olanlar çykyp ölüşmerna, maňlaýym ýardyrmarna. Öz oglum dödüm ýatyp bilýändirna gece 12'de. Ejeňama diýip gece 12'de men ejemiň amyna aglatmallarna. Organ gelip bir düzgün tertip bara. Näme çypýanýyz oglanlar? Даже представить, demedi waýdaňyz, ok men plan ifam diýiňiz, ok. Nädirni şu näçesi çyslan?
Plan çizoda plan saat 10:00'da wyzy berdim. Pristavitsa da metmedi. Ana söz zapislaram dur. Pasportun alla ertir gelýärler diýsem, şu smenna koglanlar ertir nirde durarsyňyz siz? Pikirlenip görýäňizmi? Raýatlar kösen jaň etýär. Üýüm därim bolsa size jaň etjek. Gele maňlaýyn ýardyrjak ýanky 5 tane koglan. Men erim hazar berýär diýip jaň adam 5 tane ulan varota yumurtkadan oýnaýarlar, ýejeňamy diýip söýňýärler desem, pasportyň alla gelýäňiz. Şo taýda bir sanal adam masyňyz aty 2 tane. Onun peýdasy ýok, töwrekde adam ýok. Indi men ertirwiýe zapisi bilen prokuratura barjak. Dünkü men bir saat oýnaşmak garaşdym. Wyzyw alşylaram, dajabratyn nomeram soramadylar. Üstünden bir saat oýnaşmak garaşdym, çärede görülmedi. Onu haýman şu 5 oglanyň gije saat 10-da ölüşmeli köçe çykyp diýip ertir muradyň Şuraýlymy? işlemäň o. Gördüňmi? Ine 2-3 gün bolanda düzelen okşy polisiýa. Ine düzelen okşylar. Yaman Türkmenistanda bir hili gaçer we soğuk sala işleýän ekenler. Men göz ýetirdim da polisiýasyndan tut prokuraturasy, sudyasy diňe bol 5 manat ol eýlek, pul beýlek. Ine ýa Askabat tamozna degişli. Orunbasar bolup otyrdy ordämi? Akmamedow meskenliýeti men oňal işgärim mama diýip içinde işläp oturana jaň etýärdi sorýara. Suratyny orkozum belki ýadyna düşmedi diýip bolan. Men şuňal işgär barmy diýär. A sen orunbasara bir işçek gel edaraň. Sen işgäriň kimden zat galla haçan gelýär, haçan gitýär bilmeýän odan hökümet alyp төлýäraňa. Yo bular bara şo taýda işgärler gazan etjik berýär orunbasaryna bölüm müdürine. Telekeçiler bilen paraforluk edip berendan başga ýerlerde durup etjek işini edip. Seret men şu taýda bir dağdak geçekde eger şuň arkasynda ýokary wezipeli adamlar bar bolsa, Gülşat Mamedowa siz bar bolsaňyz gaýratyň arkasynda durma. Bu ýerde meniň esasy fajial tema ýaş etmedik gyýda jynsyz zorluk bar. Onuň özüniň ırzasy ýok. Özüni açsak derejä gelipdir. Ýani bunun öter näme subutnama gerekside. Ve şu zatlardan soňam şuňa çäre görmeseňiz men bu temany nişe sakkyj eder netip bolsa, hemme platformalara da haýyş edýän şu videolary paýlaşyň. Halkara adam hukuklar guramalar sizlerem alın meniň videolarymy ulanyň atçotlaryňyza, hasabatlaryňyza boşuň. Eger çäre görülmeýän bolsa, çäre görülmeýänligine min soňunda ona meni aýdar durars. Netip bolsa şu mesele boýunça hormatlyymyň meclisiň aşaňa ýazdym Nur Muhammed. Bizim hormatly prezidentimiz aýyň başynda meclis geçirdi ministrleriň arasynda. Odan hersinden öýlerçe atçot geçdiler da hormatlymyň öňünde bolyn. Menem muny görüp otyryn bolyn, allymda nime etdim. Kommentariýat ne? Ha, ine şu meclis çyklotna derdiň garasyna ýazýar. Çyklotna. Näçe şu birmi näme? Apreliň 1-i şu ýyl. Ha, apreliň 1-na iýje ýatamak gördüm. Seretýänna. Bu paýyrlara giýje ýatman ihlas etýärler diýen giýje ünlüýän. Bulara mene şu oturanyň saýatyna diýenna. Şoň bir bolmasa bir şo zat diýen göz aýlasa şo zatlar bolmaýar diýenna. Allymda kommentariýatny ýazdym. Hormatly arkadaşlar, serdarymyz diýdim. Bagçarlyk etrap dedim prokuraturasyna bolýan bir kanunçylyga da Allah nazaryňa salaýsyna diýip işdanjalam. Haýyş etýän ýa-smyly goýdum. Dangan 5 şol barýaka ýazdym. Bolly ertesi gün bara sagat mena sadaka etdim Türkmen gala bolyn. İşi gülçülidip dipýä 2 san awur işi kakýan suratlaryny uratdym size. Maňa siz nerde diýip. Ana şu dikawur şu maşyn gelýär, durýar. Şu ikisi maňa jaň edip otyrana ýanyna trubkany beýle gelin jugutna satdyr. Jaň etýär. Altyba jeren hawa men oradyýa, hawa dinleýän oradyýdym, onsoň diýdim. Onsoň ýygynyň men plany diýä, ay karoçy kakely men diýä. Jaň etýärlerde gedekleş perki nomerden. Siz haçan ýüňde gelýän diýä. Orunmasar bara diýdar. Birinji, ikinji orunmasar Bayraman şaharyň orunmasar diýdar.
Biz idar uğraşyny alıp gelýär. Ene şu gapymyň öňünde duruşmasyn şu wagt. Bular men alıp maşyny üplemek gitmäne gelipdirler. Men bir satylýan malýanla. Men hak hukum ýok. Men gelmeli, akitmeli, yüklemeli. Şo derece men gaterwed adam. Şular üçin. Olsaň, näme çağırýar diýdim. Nädir mesele dinletjek. Beredinle. Ine. Aýdyberim. Öýde misin Jeren? Ýok, öýde. Aşo geldim oraya kapatsadan koşmadan Näme mesele bilen? Näme mesele bilen geldiňiz? Beyzat, idara etmeli. Näme esasy? Bilmem bir baş görjek diýmem, meni muratda. Kakacan olaňyzda pasport stolan bolan. Yok, kakeli. Ayar üçin da utjunu. Kakeli bilen yerli wekilmen. Hawa? Yok, awu. Awurm kakeli. Dawudun iste söyleyen Dawudun napar. Kakeli näme mesele? Meni meseleni bile muhtaçlarım deret. Benim Aklınız bolanna kim görjek bolan menim? Didar uğrattı beni buradan da. Didar uğrattı. Tamam. Ha? İdara getirmek olacak baktım. Var idi bilemem. Ne meseleden bilemem. Ne bilemem. Kakeli men edil şu wada Türkmen gala sadaka gaýtdym. Aha. Azam hazır baram soňam ýolawçy Aşgabatda etmeli ertir hukuksyzlyga çağırdylar soňa barmaly. Siz gelenler ben size olmaz mı? Gemde bäsmi görüler ýa-ni alsam men ýolawçy ertirem men ýok ýürgenim gelsem elde. Ben şimdi söyledi var söyledim mağazadan ne olur. Olacak var ediyorum. Bola barkaçak. Men size şu nomerden da bakmaýar. Köpen durma. Ya gydymam gorkor. Öýde ýeköz zaýşy gutlap öýde galyda. Böyle. Ben şey deyip bu gayret eden. Bor bolar kana. Indi bu gurrun geçti. Tehel wagt geçen ok. Indi bu jaň etýär izinden. Ine oraz men diýdiňler. Alo. Da. Alo. Ha, dinleyen. Yani adım Ceren'le miydi? Orada ben şehre vurdum. Ha, dinleyen orada aýdyberim. Çok yeri idara gitmediydiler mi onunla ben gelecektik. Gelmeli diýdiler, barjak diýdim. Näme esasda çağırýaňyz? Kanunlaşdyryp çağıraň da aýrat ediňde. Ya de esasına aýdym. Planzat esasyna çağırýasyň. Awa diýdaryň ýanyna barmaly edi. Awa men barmaly diýdaryň. Näme çyp barmaly? Akın madras barmana. Hakkın var onun için. Onna paves kurasyn planzat. Urusyn meňem şutnama amolsun näme çağırlan bilermi ýa-da. Doğru. Mali. Ine bul goýdy. İzinden tehel wagt dolanok. Onsoň ýene-dem jaň etýär. Onsoň dinleňine. Alo. Ha. Siz mi? Ha. Son Baltiyarı etra Moskva'da arada yazdım näme? Ha, ýazdym. Şonun bir gelip nemede şonun näme näýelerini var dikleme diýarada. Näýeleligim gatkan şoň üçin merker howpsuzlykdan çağırdylar. Soňa gitmeli men häzir alsam ýörejek. Şoň üçin çağırýarlarmy? En bir gelip giderdiň. Seredin Nur Muhammed men ağladyp çağır otur. Nägileliňiz wam dip, näme bayramal şäher bagçarlyk etrap prokuraturaň nägileliňi dinleýän edaramay. Innidin dinle. Bolsun näme üçin çağırýan? Aýtmasaňyz, tabiat gurutmasaňyz barjak geladyň. Näme etdiň? Oral men ben beýan goýdy, asyny barpyna diýen. Dawud bilen barpdym diýen o da awur. Mende video kamera amma ýol atdyran 6 tane. Berde bir jenaýet bolsa bir bela gopsa gelýärler görelip awurlar. Nura düşünýän, bize hormatyn, hemmäňize de hormatyn başgatsa. Ýöne bir zatda näme üçin çağırýaňyz aýtmasaňyz barjak. Indi men kanun bilen diňe fakty düşmesem başga ýagdaý galmady. Ha, o bagçarly etrafy arda ýazdym. Prezidente de ýazdym. Gerek bolsa azatlyga da Yok. Ya yazıptın yolu näme näýelerini var soraýarlarda. Näýelerim gatkan taýda. Men Son aýtmalar onu ýa näýelerini. Geri opsiýon aýtyp berdik. Näme näýelerim var. Bizi de aýtmam da. Näme diýip aýtman? Men size ýazmadym, size ýazylgyny ýazmadym men. Seredin Nur Muhammed, men bulara ýazyl gurunuşda arda beremde dinleýän oklar ýapýarlar. Innen bize de aýtmalar diýe. Men ýut tutmadyk yerim. Men çağırýanyň sebäbi ýanky mejlisdäki ýazan aşagyna ýazan kommentariýa mara hormatlymy da ýüzlenip. Ýazan kommentariýam üçin çağıryp oturlar meni. Gorkunyp gyssap
Yine bir gezek ýatsaň plan edersime üçin çağır. Eýdindiňmi? Men näbileligimi berkararlyk etraf nimesine tutdum. Polisiýa iş berýärler, jenaýat iş bolsa, sizde terediň bir zat aýdyn, oras. Men yüz tutdum arda bilen. Orunmasaryňyz berpamy? Awa, bardyma? Bize degişdi däldi. Malades işin ýerine ýetirdi. Prokuratura degişdi diýdi. Ýeňsemden tutdu da ýanyma adam oşup prokuratura uğratdy. Dogry dälmi? Dogry, size degişdi däl. Anam şu Bagçarly etrap polisiýa degişdi däl zat 8 gün saklaýardy. Jenaýatyň ýyllaryny ýitirýärdi. 8 gün geçsen prokuratura berýär. Ýazarym kanyşna, ondan aňyrygam ýazarym gerek bolsa azatlyga da çykararyn. Ine şeýtde organ işlärler. Ine şeýdip ýakýarlar, bäşmandan alýarlardy. Näme men imtim oturaryn, menki dogry bas. Men elimde tutnamalar, mawasy men imtim oturaryn men. Awa ýazarym, gerek bolsa ýaşlyň priýomna ýer bilýär adam ýok. Ardamyň barmazanam bilen. Ýöne internet üstünden barar ýalydan. Barady sertifikat weýär turana azatlyk. Näme arda şikayet? Nerede barda yazdın? Men hem berige marda yazdım. Yok, nerede yazdın bardan? Men ardan yazanım mara bir zat aýdynmy oras. Gördü maňa ýaşaşýanym maňa zorlap jyns gatnaşykda boldy. Bilýärmi? Bap edara bilýär. Dogry dälmi? Jyns gatnaşykda boldy. Arda berdim, dogrydan prokuratura muradyň ýanyna barып. Dogrydan bardym, berdim. Awa. Bolýar. Bir gıradan olur, men şantaj edilip gelýär, bir gıradan bular var. Ardan töbäde, katan yazdınız onu? Şolardan yazanım geçen ýyl boldy, yazdım. Endi bir zat. Geçen aytaydı. Sentyabrda. Ekspertiza nazначениялар var. Ýaryk çyndanam edilen. Men ganym şu adam duran oras, bilýärmi? Taglymyň ejikli fikirli. Bilýärmi? Ýöne bir zatda. Men soňra çen ötüşek şu mesele. Kim bolsa da kanuny laýyk dälik bolsa, sodan bile süýredip işte. Çağam aslısı haramzada bilýärmi? Men ýene de maskara olmasyn çağam diýip şerde borla diýip ýaktyrdım bilýärmi? Bor diýdim. Size şantaj etmäňiz, ugrajat etmäňiz, ýakyrsyň şu mesele diýip barıp bolýar ýaraşdym, dikgatdim. Bu meseleni Aşgabatda gaýtalady. Aşgabatda şu meseleni gaýtalady. Ekspertiza çağırmaly geçirer oklar näçe gün bäri bilýärmi? Eden oklar, äskeren oklar maryň adamy diýip. Ama men näçe arda ýazmaly aýdany? Yok, arda yazmadan dittim. Şöyle yazdın. Bir koyda da bakmal men ýetdim. Çağır atlasy düzgün atlasy geçecek bolsa näçe arda ýazmaly aýdany? Yok, yazmadan dittim. Tutmadan bakma näçe ýazmaly. Ýazdyk bir zat aýdan bolar. Ölen bir zat aýdan size. Men flaşka hemme zady geçirdim. Terpizdim etme uçuyla uğratmalı yordum. Şu haram zadı şu yurtta bolyan zadı da. Aşarı yurtta şöyle çıkış edip internet üstünde yaşına istirden onu istirden. Men onu düzgün tertiyeni kovuyan. Sonun hamin gürtümüze sokayım. Gitler. Düşündür bildin mi? Artık neme de? Artık neme çıkmen. Mana paves uğradım. Ana gürtüm gutordu. Minister ortada varam bak. Inne diýjek bolýan zat Nur Muhammed Paves Guratman diýdär meni ýanyna çağırýar, orunmasar. Näme şu çağırýar? Men näme hormatlymyza haýyş etmene hakym ýokmy biziň paşamyza? Men näme aýdy bilenmokmy? Men bundan soňam gitdim de howpsuzlyga bardym. Aşgabat şäher howpsuzlygyň arda şikayet kabul etýän gününe girdim. 1,5 sagat bir ýaşadyk bir oglan oturdum maňlaryna ağlap, hemme delillenmem düzdüm. Telefonumu sallyrmady. Ine flashka diýdim. Goýup gitdiň, goýup gitjek diýdim. Maňa çäre görüp ber diýdim. Şeýle ýa prokuratura diýdim. Ine ştaýsa etýär diýdim. Meni hormatlymyza diýdim. Görmezmi ka? Allah nazaryny salmazmy ka? Şu zatlar duýmazmy ka diýip kommentariýa mejlisine ýazdym bolan diýdim. Gapymda awurlar meni günüme goýman diýdim. Orunmasaryň ýanyna çağırýarlar diýdim. Meselem çözmek üçin çağıran oklar diýdim. Agzym ýumdyryp diýdim. Gaýdyp ýazjak gel diýdirmek üçin çağırýarlar diýdim. Menim diýdim bir zat aýdyn size diýdim. Men soňra çelgi düşýär diýdim. Çäre görüp berim diýdim bolan. Ay sen ýazyl görmüşde ýaz. Tasdyn tapsalar seyrederler diye howpsuzlygyň işgäri. Menim aýtdym seyretmeseler ahirine internet oýaryn isem näme diýdim maňa? Sen internet oýasaň özüňiz ýan edersiň, özüňe ýamanlyk edersiň diýär. Ine men diýdim, iplep götüňize sokuň diýdim. Men ine diýdim, goýjak şol internete diýdim. Çözülmese goýjak şol diýdim. Neýdip ýaşandy, namys edip öleniň gowdämi diýdim. Öldürip diýiň men diýdim. Şuňanyňmy? Ştaýda terediň. Yani ardalary
Ferdilenok, nir arda ýatsa arda Ferdilenokdanym internete goýjak diýse ýa-da ýankyýalak wideolaryň aşaňy kommentariýa goýsa awurlar gelýär alyga. Ilgap gelýär. İnternete goýulmaly däl, ýok internete goýmaly däl. Onu çödüň dä meseleni. Onu meseleni çödüň dä. Maňa gelen adamlar paltasy daşa degip infonky çykalga hukmuna gelýärler. Adamlar hatda şu geley bir özümü bir asmakam, özümü bir ziyan ýetirmäkem, ýene bir sapar barlak görüýün, bir şans diýip gelýärler meňe ýanyma. Şondan bolar ýaly bolsa gelen ok adamlar. Korgun ağlap oturna, içime nokta namet edip 2 metre yuparla asöldüm diyen. Onda da çağam etim alacak. Gıydım geliyorduk, gözümün yaşını tüpüredim. Ana ne hem orka dedi. Arkadağımız var ha. Arkadağımız korgun bir gıyıcı kadar attırdı onu. Ağat takıptır, gurvan burada attık. Gittik çağa da. İçimi bebeğe seyretti. Arkadağımızı arda yadayan diye. Seyret bebeğe ağat takıptır. Yiyeceğiz kakası oğumu seyretti yemişsin diye. Bize de kömek eder ha diye. Bir ağayım tutuyor Nur Muhammed. Bir ağayım tutuyor da oturup. Evet, yiyeceğiz olup çağam. Yiyeceğiz olup öz yurdumda çağam. Gorumanı fırsat veren oklar biliyor musun? Öz yurdumda yiyeceğiz olup çağam. Gorumanı ruhsatda hakkım cennet diyorlar he. Başka yurtta olsa gatap görecek he. Başka yurtta olsa borla bizi verdi yabancı diyecek. Çocuğu gelmişek diyecek. Ben öz yurduma. Men öz yurdumda öz hakkım yok düşünüyor musun? Gepin gıyıkası akma meyde sömesgen. Sen böyle okmesin, avat desin, koymasın, garagan etsin, kıyızın etsin, üyün satıviysin. Şol hemme zade şoňa böyle. Düşündün mü Nur Muhammed? Bilem ok nemesi var o talda oturan. Nemen üstünde dek ya onu. Bize dinlenemiz ok. Biliyor mi? Bize barana diýerler. Ile gapymyza gelip awurdy gidiren ya. Maňa gaýnagam näme diýdi? Sen gatty gitme diýdi. Gatty gitme ýokma ýanar nedi? Ede şu ýadyr men çıkpa goýdum aşyny iň soňky derejä barym. Men ertir näme etse belli däl on tokumy. Olaň näme etse belli däl. Olar näme oýja belli däl ertir. Çağama näme etse belli däl. Maňa näme etse belli däl. Öňkedi bilmän, al bilmedik gyýlynyň ýüzünden geljekmi? Ya menden internete goýdum dip aryn almak üçin bölöklap gitmäne geljekmi? Ine de polisiýa ana gyýzy berýän onu bir saat dönmäsmintlap habaram tutanoklar. Entigim diýelen o polisiýa. Gyýzy berenin peýdasy ýok. Aşgabatda şu mesele boýunça gelin gyýdyn zorlajak boldy dip çagyrýan bolyn. 4 saat durup barýar. Gelirler 3 tane. Ortada bıçağım ýok. Bilýäňizmi? Jaýyn ganlar ýulan, düşünýän işler ýapyp o jaýlardan bara nalog patent açylmady, kwartira berilýän jaý gödüňizde gelýärmi? Blombalap bet, onu hökümet gaýryna geçirip goýbermeli. Aýaly ýeler ulan gör bilýäňizmi? Kwartira goýberim. Aýal için ýuwdylar men garagandan maýyrdylar. Hiç kim zorlanmadyk gel, hiç kim iştah edilmedik gel ýaşap beremek için düşünýäňizmi? Näme? O jaýyn birine ýet hopsudyň işleri. Oňa ziyan gelýär. O jaý satykda duran satmaly düşünýäňizmi? Edilýän zadana. Ana barlap düwüne çelşik üstünde häzir. Şu bartyn şu arkada şu gurrun. Ya terdara bartyn bilýärmi? Şu zatlar bolmaýar. Halk şeýip kösenmeýär. Aşakda haram dadalar etdiýär düşünýäňizmi? Aşakdakylaryň gözü doýanak. Aşakdakylar haram. Ine şuňa pedofillere çäre görlenak. Maňa näme diýär? Türkçe. Gıyındı, dura gıyındı, nalmadıra diye. Şon gıyındı, nanını orada bilýärmi näme diýerdi Nur Muhammed? Gıyındı, ýokkan Hasan alındı, belli däller. Näme sadystan plan aldy diýip. Düşünýärmi? Maňa da sen diýär, gowaýaldyn diýär. Men gaňym sakmady bilen bilýärmi? Men gaňym duranok sagrym etdi. Men 83'den 70 kilo geldim. Bilýärmi? Ha, men gowaýaldym. Ýöne men armalayyn. Namet edip bir ölümüne bakbilýän çağamma. Özünü 2 metre ýüpden atjak. Ýöne çağa hoslar tutjak ýok. Ona bilýär haram. Ýozam şuda goýmadylar diýär. Özü maskara bolmajak bolup, gyýdyn maskara etmejek bolup goýmaz diýär bular bilýärmi? Goýmaýan şu internetde diýär. Ine bolluk bir maskara Türkmenistan'a bütün ýurda maskara bollum. Ýöne men utanamok. Men çağam orujak bolýar. Şu ýagdaýda da. Onu tonsun eden etmişini. Ne görüşüňe diýäli Türkmenistanda aýal ýyllaryň hukuklary we çağalara goýulan hormat inha aslynda şunýaly ýöne ýani eger şol aýal doganymyz
Türkmenistan'ın kapılarını bir kakman gelen bolsa di, gönümaňa gelen bolsa di, onu nifraf bolýarlar. Çünkü sen bar git YouTube diýersiňiz, dogry dämi? Ha barda gitdi YouTube'dy, tereden bolmady. Ha şuun 21-nji iýundan 22-nji iýuna geçilýän akşam şunu Edward Hughes getleşigi 2026-njy ýyl görüşme diýalak. Henidem çäre görünmedik. Şol adam henidem şo taýda gelip gör, elin golunu tallap adalet talep eden adamlara türmede yatır, cinayetkarlar hem daşında geçip görülür. Nada tutnamaty vatandaşlar. Yani bir ayal gıyıplara bir rehme daýyn o bir adadı. Ejid bulur, urşut bilen o, bulan güýji ýok, o gaýtargy berip bilen o. Şuna şo ayallawyn. Şo meselede sen aýdyp bersene, seni zorlan wagty şonu etmäý diýende ýa diýdiňmi ýa şonu diýende näme gaýtargy berdi? Şunu betmäý diýende bir garşylyk görkezdiňa. Men ennamyň yaralary şo taýda biz sizde bir surat uratdym Aşgabatda botanika nimede çöregi götürünme eli oralanır şoň. Maňa şoňar hereket edende da men ennamyň ýyllaryny şerde ekspertler geçirdiler bolen. Näçe gün geçen soň ekspert bardym men turmana ýagdaýmam bolmady. Näçe gün geçen soň baramda da dyrnaça ýyllary göksiniýaklar dur ganym sakladan o ekspert görüp otur hemme zat kagada geçirip ýazyp koydy. Şogatlaň bar dur bolen. Men şoňa güýjüm etme itekläp goýberdim bolen. Sagerniň bara kiçi barmanyň gapdary çataşdy. Banitsa varsa da registrasiýa ederler, tutnama galar diýip. Öz elin tarak gezi 2 aýla gitmen, şunýaňyzmy? Men şonu çykyp aýtmany namys etdim. Men näme diýen çykyp, hawa men şeýtdi diýenmi? Heleý götüni ulamasa erkek näme etmez diýerler. Şunýaň ýöne men o güýjüm ýeten o. Ol bar adet bir sportçaly, agşam bir sportçaly gatnap beren, özüne gatygow seretdiýär. Gatygow seretdiýär. Elini alyp göterenle de güýjüm etse aladam ýok. Men näme görünmeli özüme? Men ennam şoňalyk aýladar, şoňal haramzada, şoňal haglymydyr dermi? Ha görüşüňiz ýaly watandaşlar, hakykatdan hem sportala gatnap edip beren onuň tutnamaty, naturutda da görýänsiňiz. Hakykatdan hem o aýal maşgala bolup gaýtargam berip boljaklar ýok ýani. Käşke bir erkek dowuny ýa-da ýani bu zatlara nimesini diýsen, onu da aýtmany utanypdyr, aýtmandyr henide çenli. Aydınlı da etçek mi, etmeyecek mi olan belli daliyonu her kim beydi almalı, kanun esasında almalı hakkını. Eğer ben güce karşı güç görkezecek olsam, onu prokuratura neyme verek, onu kariyet neyme verek, sülçüler siz kime verek, polisiya siz kime verek onu, kime verek siz, Adalet Ministerliği durşunu, yani hükümet siz vapşe kime verek onu, yani bu zatları kanun esasında çözmeyecek bolsaňyz, arzalar dinlenmeyecek bolsa, gaýtam şu bahtiyarlyk etrap näme-de bir nazar salaýyn diýende gaýtam şonu näme üçin ýazdyň diýip çağırjak bolsaňyz, siz Türkmenistanda bir zat we hakykat olam. Ýa hökümetiň bir edarasyna garşy bir zat ýazýan bolýana derrew öňe ýöne 10 ýaşly gyzy zorlap durýar. Şu haramlady, kakalygy, pedofil. Arda barny berýär, özüni atjak bolýar, tutnamalar bilen barın, şu aýallawyny tapynanmasaňyz elinden alyň hemme tutnamalaryny. Ýa ekspertizany wagtynda eden zok, üstünden 5 ay geçen soň ekspertiz eden bolýaňyz. Şu wagt bolan wagt gelim diýse-de baran zok. Soňam gelýäňizde delil ýok diýäňiz. 5 ay soň delil galarmy? 5 ay soň. İnha Türkmenistanyň gynansagam ýurt dolanýan sistemi şeýlerak öňe men inanýan buny halk köpçüligine ýetirmek bilen halkymyzam inni bu wakanyň ýygyny ýydarlarlar. Näme boldy şu waka? Menem ýydarlap duran. İnşallah şu haramladyň suwdyň kadiýetini çözgüdi çykýança men şunuň ýygyny ýydarlajak hökmany suratda we şu kadiýet çözgütnamasy, kesgitnamasy çykýança adalatly ýagdaýda udedilýänçä arkasynda kim bar bolsa durmaň. Bir bu taýda
10 ýaşly gyzyň akwaly barada gurrungy diýär. Onuň akwalyna gara köýüp etdiňiz. 10 ýaşy şagan psihologiýasy, ruhy dünýäsi näme bolar? Ol ekranlara çıkarıp Gurban Ulu Berdi Muhammedow. Yani yetimlere, hosarsızlara, şular ýaly hosar bolan bolýar. Inha senin hökümetiňdäki işgärleriň edip beren zady. Ýa-o çagadyk aglap şoňa da aýtsak, belki bize de hosar çykmam ka diýe. Belki çykarsyňyz diýip umyt edýäs. İnşallah. Ýöne her wezipa ýeten, her kulun jümmüşine ýeten ýurdun içinde hemme gapylary ardalan garşylygyny pul bilen ýapyp göründigini unutmaň. Eger hakykatdan hem halkyňyza, watanyňyza peýdaly adam bolsaňyz diýen bolsa, ilki şular ýaraklardan başlaň. Ine şular kanun pozýar, şular bezdawernisden bayram arada gelip gidip gördi Aşgabatyň blogu bilen. Hiç kim hiç saýdy bilen ok diýe. Yani şular edýär başga adam eden ogony. Şular edýär barynjy. Sada watandaş kanundan çykmakdan gorkýar ol. Yani şular ýalak arkasynda kim mady belli däl. Gülşat Mamedowy garnaşymy näme mi diýer, şo garnaşymy şol, nälik şol tema. Şul bir nomer ulanya, ikinji nomeri. İkinji nomeri Mamedowyň dogonyň adyna dur. O nomeran bir ýerde göwdüň dol. Oňň ýygynyň mara Jaňetge altyn asyrda bir tansy barmyň Aşgabat şäherde. Jaňetge plan nomer bar diýär. Premoy plan nomer diýär. Näçe şu nomeri gydım? 65 37 bir zat diýär. Şurda dur şu nomer. Menem onu konkret gördüm onu. Şu Mamedowyň adyna dur. Düşünýärmi? Şonu maňa sen maňa ugrutdyň bolyn wara. Ýadyma şu noktada şol niýerakdy. Häzir men size aýtjak şu nomer häzir. Ine aýtjak. Seredin 65'den premoy nomer 53 54 37. Şonu barlap görýän bolýan näme Mamedowa diýip çykýar. Düşünýärmi? Plan Mamedowa diýip çykýar. Şonu sen maňa O nomer eýesi bar, doğrudan ýerine oturan ýaş uly. Ýöne şu nomeri dupdyň ýara. Bütün adam düşünni dupdyň ýa bolyn. Soň ýene Jaňetge açdyrýar öýüne kanwetde şu nomer açylan gelýär da muň adyna, da şolaň adyna. Düşünýärmi? Men öz nomerim barmasam açyp berenok altyn atır maňa. Pasportym bilen baramda çatlar gelenok. Bul başga biriniň adyna, Mamedowyň adyna duran nomer Jaňetge öýüne gelýär şu nomer. Açyp gözüňize gelýärmi? Yani gepim tümmek yeri bar, bir ilem çalam yeri bar şolaň. Belli ki özlerim götte çat belli şu wagt aýdyşyndan belli. O ardalara seredilmeýinden bayram ala ýututdan bar diýä, o bagtýarlygy diýä, oňa ýututýan ýokmy? Ýa awur Jaňetge bagtýarlykda nämerdan diýä, samsyk ýerine goýýarlar. Hali Aşgabat şäher prokuratura bagtýarlyga bayram aly meselesini çözmäni uğratýar. Biz samsyga, biz iki gulokly samsyk, ana şoň üçin mine diýip barıp maşgala bolaly. Çağam bolsun, maşgalam bolsun. Belki durmuşum synaş gören, düzeler gider diýsen, ine şuňal haramzada satışýaňa. Mende aýal gyzlary bara, hä bir maşgala urdy hiç kim aýdy biljekkäne. Bamy ýygyňda çağam otur götüňdüssä, saňa gerek gelýek. Ine gördüm men ikinji ýerde durmuşum synaş näme boldy. Yaman bu maşgala kere, söz ýok. Maňa workadan günler ýylyň aglar ýalgatdy. Ýyle maskara bolup şu näle açgyryn görýän. Gurrun görmesen başga ýagdaýym ýok. Çözülenok, seredilenok. Düşünýärmi? Çağam ýüzüme seredip gözüni bolkallady otur. Menden han tama bolýar. Şu arnalasy gelýär şonu düşünýärmi? Yani vatandaşlar bu taýda ikinji durmuşyny guran bolup muň gyzyna da gözlekip asıl niyetem şol eken, bunu bilaýarlygyny söýmek däl ekende. On ýaşy, on nädip 10 ýaşlar bir gözlekip bilen bilatlara aglar ýalak däl ýöne. İkinji uluy jenayet şu haramlardan şondan soňra gezip görmek. Yani ol hazam meter vatandaşlar, yani bir ýurtda şo sen bilýän şu şolaryň jenayetdigini ýöne şol sen gözüň öňünde ýene gezip gör. Nädip gezýär?
puluna bayırlık gelýär. Nirden gazanýar? Haramçylykdan gazanýar, haramdan gazanýar. Gidýär o gümrük pulluğu da pullu yer telekeçilerin çıkmaly, gol peçady bolmasa diýär, şolaryň ýükü saklanýar diýär. Saklaýandyrlar. O şapkasyny bermesen goýberjek gelip. Şey alıp onsoň ýa-da maňa bir giden gyzdan suratlaryny muratdy, men tek olaryň hemmesine paýlaşatmam gelen optidiler. Olar bilen hem şonu ýalaklatlar edip görän bar. Olaryň içine aýtmana gorkup görenem bar. O men maşgalam pozulmasyn diýip. Ýöne bir häzirem dikkat edýän nälerdir şol adam. Şol adam häzirem dikkat edýän näler. Özüm diňe ters çyntygatnaşyk etmek ýaşy yetmedik. 10-12 ýaşly malal etgeler. Seni gözlükýän bolsa öz kaka bolup oturka. Ýani hatyn okutdym-ma? O papaň sen üçin ölmäne de taýýardyr diýär. Ýa sen özüň papa ýerine goýan bolsaň näde sen o gözlük bilýän ay haramlady. Tonuşdy, bihaya, imansyz, vicdansyz. Yani şolara çäre görülmeýän bolsa, inha Türkmenistanda aýal gyzlaryň hukuklarynyň kemsidilýändigini, hukuknamasy, çağalaryň gorulmaýanlygy, şulam buldukan delil Türkmenistan hökümeti şoňa tiz wagtda çäre görürsiňiz diýip umyd edýän. Nur Muhammed, bir gün men maňlaýma geçip içip gelipdir, jusyny 2 san kagys çykarýar. Gelberik diýär. Sögünýär. Näme sögünýär? Näme boldy diýdim. Näme etdim men saňa diýdim. Men saňa diýdim, gazanjet getir, ekle sakla biz diýemok diýdim. Näme getir oksen diýdim. 50 san kagys birine de şeýler raspečatka. Maňa giden jaňlar, maňa gelen jaňlar. Men raspečatka mak gelipdir, gyýalakat salyp gelipdir. Men nirak gelipdir, bu taat nira bar, o taat nira bar. 2 günnäp men bilen baran ýerle maýlam çykýar diýdim. Sen menden kim bolýarmy diýdim. Ýör gitjek diýdim, şu gyýalakatsada nir borkadýan o Taýland geljek sen bilen diýdim. Şu jaňlara da ýanymda oturup jaň etjek diýip bir-birden ýanyna oturup jaň etdim gromka goýup. Sen menden näme gözleýäň diýdim. Özüňe meňdetjek bolýarmy diýdim. Sen men agdym ümdürmana zat gözleýäň etseň edibem diýdim. Indi bir zatda da men häzir barýan polisiýa maňa gyýalakatsy bilen maňa raspečatka berdiň, maňa bermeýärler. Maňa bermeýärler. Bu zat näde baldың diýdim, o 1000 manatda hasy bar diýär, bir oturuşma diýär. Meni 1000 manatyň aýşy däl bul diýdim molen. Şoňa $700 beripdir. Raspečatkany almak üçin. Onam näme üçin çykdy jetýär? Meni dili isketmek üçin şo wagt bir gün 2 gün biz seni meni bolupda. Meni satjak geldim, dursun diýdim. Jaýym satjak geldim. Maşgala sen gerek bolsa alyber özüň jaý diýdim molen. Bul menden raspečatkalap, gyýalakatsalap menden minus gözläp başlady. Men de bir dili isketip bor näme jaý bar sat diýdirmek üçin düşündýäňizmi? Kim berýär şoňa? $700. Kim aldy şoňa raspečatka bilen gyýalakatsa berdi? Men häzir $700 elim alyp çyksam maňa berjek ýok. Özüm elinde durşundum. Surat aljak bolýan beren ok bilýärmi? Surat aljaktym men şonu. Getir berik dip tapar ýaly. Özüm şonu şu Aşgabatda göçüp gitmän tag bolan zat baka şol. Gitti geldi dak geldi şonu. Kimden ak gelýär şonu? Kim berýär şoňa? Arkasynda adam durmasa zatlar çykmaýarly. Asyl ýöne meni baraýna men diňleýän mam şeýdir. Yani aydın vakalarından görünüp duran arkasında biri dur. Yani Nurcu nemesinde hasapta durup akıdilýär, hem bu şuhadan sıpık kaydiyar, son başka nemelerden gurrun edýär, kellesine salfan paket alıp gidýärler, bunu getler sözler üçün olun o taýdanam sıpık kaydiyar. Arkasında da Gülşat Mamedowan atlaram geçýär, arkada şäher hekimi Gülşat Mamedowa. Yani bar diýmek, doğru olan ağalaryň ýokary wezipede işleýär diýdiňmi? O tarapda bardyr. Doğruň da o ýerde işläp çykan, bulaşyp çykan. Innemädir terekesi arrendatorial bolan bol hasapda dur bilemok näme üçin. Ýöne gaterwet itse bolan mundan beter oň ýagdaý, itse onuň gowdal ýagdaý. Sağlan gaterwet etýär bulan bir aýallygyň öýüne aýryşyp gelip oturan azaplary. Azabdan ýollaşylan gidip ýaraşsak bolsa da başda näme geldim diýip garagan edip gurýarlar. Onam bu samsyk widja altyr getirip maňa görkezýär.
Sen niye götün gitmeden senin günün şulliya. Biz doğurmadan negsimiz aranok. Sen kim bana diyara? Gözümüze geliyor mi? Sen bacın ayrış gelipler. Eğerini tobağa ekitecek bol otur. Koşulmadı amaşkalat ne öküzelişten çağlat var. Ağlat bana can et ya azap. Gelin dinlemen niye çağında nedir volya benim neyem istiyaka dedim. Bunu yetişen boyuydu varken bu boyuydun yetişen olsa jigitnin yanına oyan o kene. Yağdaycın bu öňden başga bir boklar ilk gelen. Bular bilýän yağdayn maňaýdan oklar düşünýäňizmi? Bir gaýnagam ma bergendim. Ejes pahyryň patatna baran o kowlak goýberýär gaýnagam meýdi. Gelmedim. Şonu ünerten oklarny owasyndan girip sorasaň, mergeniň ejes ölünden bäri 8 ýyl bäri gapylaşdyran oklar der. Özüm kaka şolawaň bolmy? Bilýäňizmi? Akman medip yağdy. Yağdym oğlum sen oku çok atýaňa. Oňa maňa çykka prokuraturada okuçymma, generalda okuçymma dip çykka. Asen oğlum pedofil oğlum için oňa maňa çykmady oğlum ezerde. Sagdal bolsa sagaldylýan ýere. Düzü de ony. Gergedek bukdan alıp kalıp ola kuçda jaň edip oturman. Görüşüňiz ýaly. Görüşüňiz ýaly gany bolup asty maşgaladan bilýän ekenna onuň ýagdaýyny şol adam jemgyýete howplu bolýany bayram aly trapçy polisiýaň beren jogabyny ýa-ni size başda görkezdim. Yani jemgyýet howpy ýok diýerler görüşüňiz ýaly watandaşlar. Yani öz aýaly arş gaýdyp gatýyr. Üstüne de ýaş etmedik. Gyýdyny zorlapdyr. Buzatlar ýok ýapylýar. We men tigaýdan ina jemgyýetinden arasynda şular ýaly howplu adamlar gelip ýör. Pedofiller, şeýle bir seksamanyaklar, nähilik bir azgynçylyk. Onuň geň görýänsiňiz käwada sil gelýär, o çekirtke ýa mörmejek ýa onuň geňe görýänsiňiz. Ýöne zatlaryň netijesi şol. Ýöne inşallah Türkmenistana adalet badyr diýip umyd edýän. Şeýle geçdi bolsun diýen jeren inşallah adalet ýerini tapar. Bu hem başyňyza gelenler üstüne de oňa çäre görülmezligi dywaýno size ikisi udarda. Şoň üçin inşallah ene görüşüňiz ýaly watandaşlar şunluk bilen şol efiri tamamlaýan. Janyňyz sag bolsun, o geden ýeriňizde sag edin. Adamlar Muhammed sözüňiz bölýän. Men Balçarly prokuratura baramda sülçümaň atýa, sen maksadyň ýaryň bastyrjak bolýan sen niýe? Maňa. Sen samsykmy diýdim? Men bastyrjak bolsam diýdim, Bayram aly şäherde günäsini geçberlä diýdim. Belki düzeler diýip diýdim. Hojalyk ekmanip umyd etberlä diýdim. Men şol kesenler belki bejerdir, belki doktoryň kömegi gerekdir diýip diýdim. Men şu uğruna görä ýykyldyma diýdim. Men bastyrjak bolsam şo taýda bastyrardyma diýdim. Şo taýdyň soňuna çeni geçerdim diýdim. Bastırjak adam başlarda siz almada diýdim. Men başda günäden geçberläň diýdim. Belki düzeler diýip diýdim. Belki bu kellesinde bir travma bardyr. Belki muňa doktor kömek eder. Belki bejerip bolar diýip diýdim. Men gaýnamyň aýagyna ýykylyp barmanna diýdim. O wagt ýönen täkýidiňizde zorluk eden okdy da şeýle on ýazar siz bilen okdyňyz. O wagt pikirli edil açaçalyňlar zatlar ýok. Çalapçylykda edil gözüp duran zat ýok buňar bilýärmi? Gujoklan bolýar, uşan bolýar. Ýöne edil açaçal zat ýok. Soňa bakaýyn, men ejem üçin gelenmok sen söýýän. Sen men soňky söýgem. Sen üçin gelýän diýip çağama. Bolmadyňlar söýdiler. Şo zatlar. Häzir sen giýje turdup sorasynlar. Başa saklap sorasynlar. Sözmesen häzir ýadyna çağamyň. Sözmesen holgun jaň etýär. Giýje saat näçede içip durgolem. Eje jaňyny aljakmy günäsini geçecekmi diýär. Allah janyň janymy alsyn diýdim. Şu günäsini geçip şuňa alaka heley bolup ýalwalandan diýdim. Etseň etdiňmi diýdim. Ölerin bolýan diýdim. Ömür mücerret eten är gerek gelindi maňa diýdim. Gördüm erdim, görmeli zadymy diýdim. Çağıcım, sangılya, şunun can gelýär bolýan. Beýdiňizde gaty näse Maria men Türkmenistanda da däller, sizem Türkmenistanyň içinde näle kömek etjegim bilen moktorym aýsam. Bizim maňa etberjek kömegiňiz şu widiany bizim hormatlymyz, arkadaşymyz görür ýalyk ýagdaý döredip berseňiz diýip. Sebäbi men ony şu gözüm görmejek ýaly bilýäňizmi? Men onu görjek adam ýok, kapysyna nerçe aladalar ýok. Bara ne daran onu güç koýanlar, gıraget, widiýa aşana durma, kamera aşana durma.
O nesek o taç çağırar, bu nesek bu taç çağırar. Gepin istet bulan maksat şu yukarı geçtirmediler. Siz bana şolar estiriyal edip berin galanam Allah'ın işi. Yukarıda Allah da vardır ha. Olsun insaplarını oylap çözsünler. Allah can yönüşü mesele çözülmedi de. Şu yukarıda turanlarına memmeksiyim çağatı var da bilýäňiz mi? Şu hareketleri etdiýänden çağalar var. Allah her kime beni gen görene nesip ettirsin bilýäňiz mi? Şu zady görüp gözüm ona nesip ettirsin men şu başyma düşen zady. Diňe şon dilimek galýam agasyň. Yok, nesip bolsa çäre görürler diýip umyt edýäs. Hani umytdan düşmän edil ýurt bu derejede diýen nälerlay, badyrlay, wyjdanly, organ işgärleri, wezipeler, badyrlay diýip umyt edýäs. İnşallah çäre görürler. Bu gözümüzün ýaşlary ýerde ýatmaz inşallah. Ne hakkan ýerde ýatmaz diýe-de inşallah ýatmaz. Amin. Ağzınızdan Allah eşitsin. Bolýa, ina vatandaşlar tägem aýdylara goýurak atýan ýöne şunu gysgalyýa dedi almasak Türkmenistanyň içinde de internet ýagdaýy kyn, soň gaýtan bu gelip bastyrýar medalýalar. İlk men video bir 3 minut 5 minut bir çekip uğradım diýdim bolýan. Bu 3 minut 5 minutda sığjak da adam däller vatandaşlar. Şoň üçin biraz ulagrak boldy, hakyňyzy halal edin. İnşallah Türkmenistanyň hukuk goraýjy edaralary şu mesele üç çekerler we şu meseleň höttesinden gelirler diýip çaklaýan. Gelmeseler biz öz işimiz dowam eder. Köp sag bolun hemmäňize dinläniňiz üçin minnetdar. Salykda görüşelim vatandaşlar.